Salam hormatly watandaşlar! Şu gün ine biziň täze temamyz, şu gün ikinji gezek çykyş edýäs. Täze temamyz Gurbanguly Berdimuhamedow Rumyniýanyň prezidenti Nikolaý Çauşeskiň ykbalyny gaýtalaýar. Ine şu tema çykyş edende men Muhammet agany, ýaňky Muhammet Düýeji Koordinasion sentriniň ýolbaşçysyny efire çagyrdym. Muhammet aga bilen şu temany ýaňky biz alyp bararys. Muhammet aga salowmaleýkim. Salamaleýkum Myrat aga, salamaleýkum watandaşlar. Ine, hormatly watandaşlar, siziň bilşiňiz ýaly men Nikolaý Çauşeski barada bir kiçijik maglumatlar bereýin, biz efiri başlamakak. Onsoň Muhammet aga bilen biz maslahatlaşyp ýaňky efiri dowam ederis. Ine, Nikolaý Çauşeski siziň bilşiňiz ýaly Rumyniýanyň prezidenti boldy. Şol Rumyniýanyň prezidenti bolanda üns beriň hormatly watandaşlar, hä bir minut men ulalaýyn ekrany. Ine şu ýerde görüp bilersiňiz. Ine Nikolaý Çauşeski 26-njy ýyllaryň 1918-nji ýylda doglan. Şul adam predsedatel Gosudarstweniý Sowet Sosialistik Respublika Rumyniýa, ýaňky sowet wagtlary ýaňky Ýokary Sowetiň başlygy bolup işlän köp ýyllar boýun. Onsoň şol 91-nji ýylda liberal bolan, ýaňky özgerişikler edip halkyň abraýyny alan adam. Soňunda-da diktator bolup, aýal ikisi diktator bolup hemme ýere dogan-garyndaşlaryny eltip, halk bir günde, ýaňky dört günüň içinde bir gezekde şuny atuw edip ýaňky ýok edýär. We diktatura şoň bilen ýok bolup gidýär. Ine geliň şo barada gürrüň edeliň. Muhammet aga, men birinji bilen sözi size bereýin. Ine siz Muhammet neme Nikolaý Çauşesku barada bilýänsiňiz, maglumat okansyňyz. Şu barada bir iki sany söz aýdyp bilseňiz. Şul başda liberalam boldy. Liberal diýmek ýaňky demokratik dünýägaraýyşlar boldy. Özgerişler edip halkyň abraýyny aldy başda. Halk muny goldady. Onsoň ýöne köp ýyllarça ýolbaşçylyk edip, ýagny hiç kime ýer bermän, diňe özi prezident bolup zat edip, ýolbaşçy bolup, ýagny kezzapçylyga, ýalaklyga, aldawçylyga urlup gitdi. Şu barada bir aýdyp berseňiz bize. Salam watandaşlar. Wezde şu Çauşewskiý hakynda aýdaňda bir zat bar. O döwür, ýagny Çauşewskiň döwri dünýä iki sany lagere bölünen. Bir Sowet Soýuzy bar, sosialistiski lager, bir topar sosial sosialistiski döwletler we bir toparam Başga oswoboditelnyý dwiženiýeler bilen hökümete gelen Saddam Huseýn, Gaddafi, ýene şoňa meňzeşler. Şo döwür dünýä gös-göni ikä bölünen, iki sany lager, ikisem güýçli. Şo döwürde ol öz ýurduna Rumeniýa prezident bolan. Ýöne şu prezidentlige nähili gelýär, ol partiýnyý sistemaň üsti bilen. Öňki birinji sekretaryň pomoşnigi bolýar, şoň ýanynda işleýär. Şoň kömegi bilenem ahyrda şol zady alýar. Ýöne ol halkyň ynamyna girmek üçin hemem zapatnyý ýurtlaryň zadyny ünsüni özüne çekmek üçin bir topar hereketleri etýär. Şu abraý gazanan öz pozisiýasyny dikeltmek üçin. Ýöne soňam korrupsiýa ýatýar-da, ýurduň içinde ile belli dünýäň ýüzünde bir diktatora öwrülýär, öz garyndaşlaryny getirýär. Indi ştada näme üçin biz şuny şu gün gürrüň etýäk? Birinjiden-ä şuň bir topar meňzeşligi bar Berdimuhamediň hökümete gelşi, hökümeti dolandyryşy we nätdirip ýurdy talaýşy. Ýöne ikisiniň meňzeşligi nämede? Şu zatda. Ýagny başgalaryň üsti bilen hökümete geldiler. Ýurt prinsip dolandyryşlary birräk we hökümetden hem nähili gitýärler we nähili we Türkmenistan hem şon ýaly meňzeş bir ýol bilen gitmegi mümkin. Indi şu zada biz halkymyza aýtjak bolýan zadymyz näme şu bilen? Biz şuň wideosynam goýjakda häzir. Ýeke-ýeke şoň nähili hökümetden gidişini bütin halka görkezjek bir analizem berjek şoň üstünde. Gözle bütin halk gorkup otyr. O döwür Sowet Soýuzam güýçli, hemmesi güýçli. Halk gorkuda. Näme etjegini bilenak. Ýurtda garypçylyk. Hatda şu derejä ýetýär, günde iki sagat şäheriň içinde gijeli günde iki sagat, günüň dowamynda iki sagat elektroenergiýa berýärler. Sen şäheriň içinde, öýüň içinde sen ne holodilnigi işledip bilýäň, ne telewizory işledip bilýäň. Hatda karar çykarýarlar, öýüň içindäki temperatura 18 gradusdan ýokary bolmaly däl diýip. Çörek oçurtlary, ýurduň içinde garypçylyk hemme ýerini alýar. Ýöne sistema şeýle bir gurlan, şeýle bir halky gorkuzan, halk sesini çykaryp bilenok. Halk birki ýerde hereket etjek bolanda olaram tutýarlar, urýarlar, öldürýärler, gyrýarlar. Bu şu aralykda-da ýene-de halk ýoluny tapyp-da bir günüň içinde, bir günüň içinde özem özi halky çagyrýar öz üstünligini aýtjak bolup. Kim sesini çykarsa biz şolary nähili basýanlygyny subut etjek bolup halky ýygnanda özem saýlama adamlary, partiýaň agzalary, hökümet işgärleri, spesslujbalary hemmesi şu tak gelip hökümet işgärlerini zor bilen getirilen ýerde halk eýýäm protest edip başlaýar. O-da protesti näme? Ne eline ýarag alýar, Ne şuň garşysyna gyýykçyk etýär, ne lozing berýärler. Ellerinde-de şuň suraty bar, şuň aýaly bilen şu özüniň suraty bar, partiýaň lozinglary bar. Onsoň şon ýalak ýagdaýda halk çykyş edip başlanda gykylyk çalýarlar, gyýykçyk etýärler. Düşündirýärler-ow biz seni islämok diýip. Onsoň halk görýär hemme kişi şoň ýana. Şu tak gelenleň hemmesi şundan narda. Iş şo günüň içinde-de hä şuň soňuna ýetýär. E soň biz indi soň gürrüň ederis. Indi biz şuň üsti bilen indi Berdimuhamedem e, ogly bar Serdar. Olam şundan netije almaly zatlar bar. Şulam Şu şol gün ähä şu gitmişe mitinge iň güýçli wagty diýen wagty bütin halky ýygnan wagty gelip bütin halkyň öňünde men liderisim diýip çykyş etjek bolanda bir sagat öňünçä başga iki sagatdan soň eýýäm başgaça bolýar. Häzir biz şoň wideosyny goýarys-da. Näme diýjek bolýan? Şeý diýip oturan adam häleki bir sany adamam şuny goranak. Hatda öz dogany. Minister oborony edip goýýar, şolam şuny gollanak. Şonuň üçin bulaň düşünmeli zady, halk sizden narda. Siz bula indi bir towar abraýly, bir towar daşary ýurtda goraýarlar. Siz-ä hiç kim, sizi gorajak adam ýok. Şonuň üçin şundan netije çykaryň diýip aýtjak bolýan. Onsoň men soň geplärdim Myrat sen neme ediber. Okey. Hormatly watandaşlar, men ýaňja maglumat berende azajyk ýalňyşdym. Şoňa geçmekam serediň. Iki sany muňam geroý nemesi bar. Berdimuhamedow ýaly, Gurbanguly ýaly. Bul halk ýaňky öz döwletiniň geroýy, gahrymany. Ine, hormatly watandaşlar, geliň biz kiçijik wideolara-da seredip geçeliň. Men başda ýalňyşyp aýtdym-da, şu 91-nji ýylda şuny aýyrdylar. Diýmek, 1060-njy bilen 70-nji ýyllaryň arasynda entek Sowet Soýuzy güýçlükä, Amerika döwletleri, Ýewropa döwletleri şuny ýaňky çagyryp, o ýerde uly abraý aldy şol adam. Muňa pullar berip, ýaňky bul watanyna gelip, o pullara bir topar zatlar edip, döwleti ösdürip bergä batdy. Onsoň şo bergini bermek üçinem ýyllar boýy ýaňky muny bu tarapdan Sowet Soýuzy pul berip saklajak bolýar, bu tarapdan amerikanlar bilen Ýewropa şu iki ortada durup ýaňky elektroenergiýasyny peseldip hemme ýaňky öndürýän zatlaryny öndürip ýöne ulanýan zatlaryny peseldip halk gynap bergilerini ýapýar şul adam. Ýöne şonda-da ýyllar boýy ýaňky 30 ýyldan köpräk prezident bolup ýolbaşçy bolup şul adam ýaňky hiç halkyň abraýyny birinji alyp onsoň ýitirip onsoň zulum bolup galýada soňunda-da ine şuny ýaňky atuw jezasyny berýär. Geliň ýuwaş ýuwaşdan wideolara seredeliň biz size kiçijik ýaňky parçalary görkezip onsoň oň üstünde diskussiýa geçeris. Men her ýerden wideolar aldym sebäbi wideolar görkezsek gowy. Здесь боролись до конца ради детей, родителей. Не хотим, чтобы все это повторилось с нашими детьми, братьями. Мы хотим свободы. Долой коммунизм! Ровно через месяц, в июне 90-го, Мариана Марашану полиция арестует и жестоко изобьет. Он проведет 4 месяца в одиночной камере без естественного освещения. Начнет сильно заикаться, но пародировать Чаушеску и протестовать не перед... Bu protestler bardy hä bir minut başga wideo. E, Myrat aga, şol e, Maksim Katsyň goýany bar oluňky. Şony goýsaň bara ýaman gowy bolar. Şol hemme zady detalny, sekuntme sekunt bolan wakalary aýdýar-da. Bor. Häzir goýaýarys ony. Hawa. Bir minut. Bir minut edil. Ştada bolmaly. La plupart des gens pensent que pour faire des sites web ou des applications complexes, il faut savoir coder. Eh bien, c'est В декабре 1989 года на балкон вот этого здания в самом центре Бухареста вышел немолодой мужчина. Dragi tovarăși și prieteni, cetățeni ai capitalei Öz wagtyna görä gowy geýnen adam, ine Gurbangulam öz wagtyna görä uzynja geýinýär, ýok daşy jäjek içi möjek, ine şul ýaly adamdy. României socialiste. В здании располагался Центральный комитет правящей коммунистической партии. Площадь перед ним называлась Дворцовой, а мужчина был единовластным правителем Румынии Николаю Чаушеску. В тот день по его приказу здесь собралась многотысячная толпа. Ожидалось рутинное, в общем-то, мероприятие. Обращение вождя к своим верным подданным. Ine üns beriň watandaşlar, bir topar adamlar ýaňky Muhammet agaň diýşi ýaly plakatly çärä barýarlar-da ine şu ýerden ýok ýerden öz-özünden ýaňky bir nägilik döräp öz-özünden ýaňky rewolýusiýa döräp gidýär. Bolmasa şuny taýýarlanam ýok, hiç kim nemedenem ýok, öz-özünden. На тот момент человек этот был у власти 24 года. На последних выборах его партия набрала 90 Ine seniň Arkadagly şöhrat, Arkadagly şöhrat diýip, ine şol ýaly edil meňzeş zatlar aýdýarlar şular. 7,7% голосов. За месяц до этого его переназначили руководителем. При процедуре ему аплодировали стоя 62 раза. Ine şu meňzeýärmi Arkadagly Serdar, Arkadag У него Masgaraçylar. был свой дворец и целая армия верных ему силовиков. На все ключевые должности он назначил друзей или членов семьи, которые, казалось бы, предать не могли. Ine Gurbangulam hemme ýere dogan garyndaşlaryny, ogluny, ýaňky daş garyndaşlaryny, özüniň garyndaşlaryny, Serdaryň garyndaşlaryny, dostlaryny, Kakajan Taşlyýew, Gündogdyýew şuly goýýar hemme ýere. Он ввел тотальную цензуру и, разумеется, топил за традиционные ценности и повышал рождаемость. Пересажал всю Ha, bulam оппозицию çäreler, çäreler, geçirýän çäreleri. Üns Türkmenistanyň has güýçli çäreleri şular. молчать. Его поддерживало вроде бы то самое абсолютное большинство. Но понадобилось всего полчаса, чтобы диктатор потерял власть даже над собственной жизнью. Президент, который причину любой внутренней проблемы искал во внешних врагах, оказался в руках своих же подчиненных. За четыре последующих дня Чаушеску пройдет путь от этого балкона до стены солдатской уборной на окраине страны. Там расстрелом и закончится его жизнь. Это фильм о румынской революции 89 года. На его создание меня вдохновил проект «Минута в минуту», который проводит реконструкцию исторических событий с точностью до минуты. Авторы проекта помогли. Накануне в Тимишоаре армия подавила волнение среди рабочих, и теперь президент захотел продемонстрировать всему миру народную поддержку своего режима. Seniň näçe adam çärä geldi? Diňe şoň portreti. Aýalynyň we özüniň portreti. Самых благонадежных рабочих погрузили в автобусы, а потом митингующие организованно двинулись к центральной площади. Улицы и переулки по пути к цели перекрыты тракторами, грузовиками и автобусами. Пакет Şuň içi doly polis, MHM, şuň ýaňky çäreleriň içi doly. Daşynda, içinde hemme ýerde-de bar. колонну нельзя. Внутри толпы скрываются информаторы румынской спецслужбы, секуритаты. Они следят за тем, чтобы никто не пронес на митинг неправильных транспарантов и не кричал неправильных лозунгов. В руках у собравшихся государственные флаги, портреты президента и его жены. Ничто не предвещает беды. Каждый свою роль знает. Каждый неоднократно ее исполнял. И казалось бы, что помешает исполнить еще раз? Чаушеску начинает свою речь. Он спокоен и самоуверен. Телевидение ведет прямую трансляцию. Doresc, în primul rând, să vă adresez dumneavoastră, participanților la această mare adunare populară. Поначалу стоящие в первых рядах организованно хлопают в ладоши. Но внезапно речь президента прерывают крики, свист и улюлюканье. Кто-то взрывает петарды. Alo, bu başlady indi, gördüňmi ony? Muhammet aga, hä, azajyk terjime edeýin-de, sebäbi biziň Türkmenistandaky ýaňky tomaşaçylarymyz bar, bular düşünenok käwagt orslara. Ine, şul biz wideo reportažda, ýaňky Mihail Maksim Katsyň reportažynda biz bir zady görkezjek bolýas-da. Şu ýerde dogry belläp geçdi. Dört günüň içinde şo çykyş edip duran köşgüň öňünden, köşkden şul adam dördünji gün bir woýennyý gorodogyň tualediniň öňünde atylyp öldürildi. Özem sud edilip. Şu dört günüň içinde şuny gollaýan adamlaryň sanyny gördüňiz. Şu pursatdan şu pursada dört günüň içinde geldi. Gurbanguly Berdimuhamedowam şu dört günde däl-de, bir günde gelip bilýär. Bir Bir sagatda, bir sagatda. O, o hiç zat ýok. Absolýut Halk hiç ýeri ýok. gorkýar, hawa, halk gorkýar, halk taýýar däl, ol biderek gürrüňler. Bir başlasa, ine, men habarlaşyp durun, MHM, polis, woýennylar, požarnikler, hemmesi diýýär. Bir halk bir ýerde başlasa biz goşulýas diýýär. Şony bökjek bolup dur. Şonuň üçin Gurbanguly näçe çalt wagt bolsa, ýaňky şoňa janyny neme etjek bolsa jyrmaly, özi aýdyşy ýaly. Kabinet ministri gelip, hemmäňiz siz kozýol diýýär, meň hemme zatlarymy neme, hemme sözlerimi Gurbanow aýdýaňyz siz kozýollar diýýär. Ine, öz sözüňiz bilen aýdýan. Jyryň, wagtyňyz barka. Biz gabap alsak, bütin dünýä masgara edip sizi sud ederis. Geliň yzyny dowam edeliň. На балконе, где стоят выступающие, начинается суета. Все пытаются понять причину криков. Жена Чаушеску говорит, кто-то стреляет. Один из охранников просит президента уйти в здание. Президент отказывается. Оператор Men terjime edeýin gysgaça. Ine şul ýaly çäre geçirip dur. Bir ýerde zabastowka bolup dur. Halk muny söýýändigini görkezjek bolup çäre geçirip dur. Bir topar adam geldi. Bir ýerden petarda atyldy ýaňky ol. Nowgodda atylýan petarda. Onsoň adamlaram gygyryşyp başlady welin, ahransy diýýär, dawaý içine gireliň diýýär. Ýaňky ýoldaş Çauşewski. Bulam diýýär, ýok, meni halk gowy görýär diýip, galan kişi bolýar. Üns beriň. Чтобы случайно не показать что-нибудь, чего показывать нельзя, задирает камеру вверх. Чаушеску растерян. Ведь не может же быть, что народ вот так вот взял и запротестовал. Наверное, просто не работает микрофон. И румынский диктатор стучит по нему и повторяет. Алло! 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 Но нет, микрофон работает, и вскоре Чаушеску это понимает. Понимает, что на площади зреет бунт. Президент пытается успокоить собравшихся. Ему вторит жена и сотрудники охраны. пока оператор продолжает снимать декабрьское небо над Бухарестом. Men gysga düşündireýin, ine mikrofon işlänok diýip ýaňky adamlar muny diňlänok, etjegini edýär aşakda, mikrofon işlänokdyr diýip mikrofony kakyp alo alo diýýär-de. Aýaly bilen ahranasy diýýär gideli diýýär, bu halk aýak galyp biziň işimiz bolar diýse, ýaňky ýok meni halk gowy görýär men gürlemeli halk eşidýän däldir. Ine şoň üçin şular häzir köşeşip bilenok diýip dowam edýär. Шум стихает. Оператор направляет объектив обратно на Чаушеску. Тот пытается продолжить речь, но толпа снова взрывается криками. României! Aceasta constituie una din problemele fundamentale ale întregii noastre națiuni. Люди на балконе изо всех сил пытаются сделать вид, что все идет как и задумано. Пытаются дирижировать митингом, хлопая в ладоши. Üns beriň, şu balkondaky duran, ýagny Çauşeskuň ýanyndaky duran adamlar el çarpyşyp hiç zat bolmadyk çaran bolup, ýagny çäräni dowam etjek bolýarlar diýýär. Ine şu ýaly belli diktator 30 ýyllap döwlet sürüp, köp zat eden döwlede. Soňky soňky wagtlarda diktator öz dogan-garyndaşlaryny goýup, şu dört günüň içinde şu tribunadan Kiçijik woýennyý çastyň ubornysynyň ýagny tualediň ýanynda atyldy. Onam tribunalyň üsti bilen ýaňky üstünden geçirip atyldy. Всего через шесть минут после начала становится понятно, что митинг идет не по плану. Чаушеску может продолжить речь, и он пытается импровизировать, рассказывая, что вот именно сегодня он принимал решение повысить минимальную зарплату, пособие на детей, пенсии. И после этого переходит к событиям в Тимишоаре. Ведь именно это волнует публику. Apare tot mai clar că este o acțiune conjugată de cel Ine şu ýaly aýlyklar galdyran, size pensiýalaryny galdyran diýip adamlary köşeşdirýär şu Soňam Tişuarda, Tişuarda ýaňky zabastowka boldy. Şo ýerde adamlar uruldy, öldürildi. Ine şonuň ýaňky öňüni aljak bolup, adamlary köşeşdirjek bolup, ýa adamlar şony gara şoň şo barada diýmegine garaşyp otur oturdylar. Olar daşary ýurtdan uprawlýa edilýär diýjek bolýar-da. Daşary ýurtda ine watan duşmanlary daşary ýurtdan uprawlýa edilýär, oppozisiýa, ol bul diýip biziň ýaňky işgärlerimiz, biziň raboçylarymyz ondan galmady, daşary ýurtdan ine pul berildi. Daşary ýurda ýaňky baglajak bolýar öz kemçiliklerini. Üns beriň. Care pot să distrugă integritatea și suveranitatea României. Üns beriň, biziň agzybirligimizi, biziň bitewüligimizi şular bulaşdyrjak bolýar diýip aýdýar. Ine şu ýaly rewolýusiýa bolanda hiç wagt bitewülik, agzybirlik ýitýän däldir. Gaýty bitewülik berkleşýär we agzybirlik berkleşýändir. Şul manipulýasiýa sözleri diktatorlar ulanýandyr. Seresap boluň. Ine polisler, MHM-ler diýýändir. Aý şul häzir rewolýusiýa bolsa Türkmenistan dargar, eýder-beýder. Pohy iýýärler. Rewolýusiýa edende halk agzybir bolup döwleti alýar-da gowy ýola goýýar. Gaýtyp agzybirleşýär, gaýtyp döwlet berkişýär. Prezident nazywaet protesty, которые on prikazal žestoko podawit, popytkoý razrušit Rumyniýu i postavit pod inostrannoe gospodstvo. Митинг скомканно заканчивается. Люди стремительно покидают площадь, побросав выданные им портреты любимого президента прямо на землю. Ine prezidentiň suratlaryny, portretlerini ýere taşlap gaharyna gidýär halk. Большая группа студентов проходит по улице Виктории на Университетскую площадь. Они скандируют «Долой тирана! Долой коммунизм!». К ним присоединяются все новые единомышленники. Полиция окружает толпу, но пока ничего не предпринимает. Myrat aga, görýäňmi? Halk bir ýerde. Bir ýeri sesini çykarýar, gykylyk çalýar. Bir petarda atýar. Hawa, goşulyşýar, petarda atýar. Onuň ýeke däligini bilýärler. Görýäňmi? Ýeke däligini bilýärler. Haçanam adam ýeke däligini bilse, o polisiýa da hiç zat edip bilenok. Hemmesi görüp otyr, hemme kişiň öňünde. Olar ýürek ýüreklenýär. Ýüreklenip onuň elindäki zatlary ýere oklaýarlar. Gözde olar şu hemmesi normalny. Men öz geçen zadym şu da. Şol üçin halk ýa suratlaryny depeläp geçýär. Onsoň sen muny dowam etdirmeli. Indi çykyp barýarkalar-da miting edip başlaýarlar. Gözde çykyp barýarka köçelerde aýnalar döwýärler, gaharyny görkezýär halk. Dowam ediber. Путь Николая Чаушеску к вершинам власти был необычным. Генерал, никогда не служивший в армии. Политик, ни разу не побеждавший на конкурентных выборах. Чу... Ine, general hiç wagt uruşda bolmadyk we politik hiç wagt saýlawlarda, ýaňky beýlekiler bilen gidişmedik, saýlaw öz programmasyny aýtmadyk, saýlaw meýilnamasyny görkezmedik, debat etmedik, beýleki kandidatlaryň debat edip görmedik Ýaňyja men wideo görkezdim, Türkiýede gürläbilenok. Bir samsyk bir zat. Edil şu Çauşesku ýaly. Çauşesku bolsa-da muňa görä ýa kosmos, ýa ösen ýa syýasatçy, Sowet Soýuzynda okuwyny alan, bir topar kynçylyklary gören. Çauşesku появился будто из ниоткуда. Изначально он был преданным соратником генерального секретаря Румынской рабочей партии Георгия Георгиеу-Деш. Ine, Gurbangulam birinji Nyýazowyň ellerini ogşap, gybat edip, ýaňky bar gybatlary ýygnap Nyýazowa getirip berýärdi. Men size aýtmadym-da, Gurbanguly Berdimuhamedow bir gybatçy aýal ýaly bir adam. Şu hemme gybatlary edýär-de, gybatlary ýygnap Nyýazowa satýardy, Nyýazowam şoň üçin ýanynda saklaýardy. Hatda häzirem gybat edýär, öz oglunyň gybatyny beýlekiler adamlaryň ýanynda edýär. Aý bul tormuz bu başaranok. Öz oglunyň abraýyny beýleki adamyň ýanynda gaçyrýar. Edil şo Nyýazowyň ýaňky Nyýazowa gulluk edýän adam ýaly Çauşeskam şul adama gulluk etdi. Кем-то вроде его персонального ассистента, доверенного помощника. Когда Георгиеу Деш после войны пришел к власти, карьера Чаушеску быстро пошла в гору. В 1954-м он стал секретарем ЦК Компартии. Годом позже членом Политбюро. Будущий диктатор курировал самые чувствительные для режима области – армию и спецслужбы. В 1965 году Гергио Деш скончался от рака. Началась борьба за место генсека. Было несколько фаворитов, которые не могли договориться о разделе власти. Скромный администратор Чаушеску оказался компромиссной фигурой. Ine edil Nyýazowyň ölümi. Bir topar toparlar bardy, ýöne bir hiç zada görünmeýän öz ýaňky hiç ýerde özüni görkezip bilmedik, bir uly netije gazanyp bilmedik bir posredstwenny ortaça adamy Gurbanguly goýýarlar. Aý şuny bir manipulýasiýa eder, şuny bilen ýa döwlet dolandyrarys, näme diýsek ederis diýip ýaňky türkmen däl adamlar Nyýazowyň kömekçileri goýýarlar. Прочие коммунистические вожди решили, что смогут влиять на Чаушеску и при необходимости задвинуть его обратно. Так, 22 марта 1965 года 47-летний Николай Чаушеску стал первым секретарем Румынской рабочей партии. Сперва он занялся либерализацией режима, выпустил из тюрем многих политических заключенных. Üns beriň, watandaşlar, Muhammet aga liberalizasiýa etdi. Türmede oturan syýasy tussaglardaky adamlary çykardy. Şul köp ýaňky özgerişler etdi başda. Ослабил цензуру. Румынам разрешили создавать собственные небольшие фирмы и заниматься частным бизнесом. А в 1968 году он даже открыто осудил советское вторжение в Чехословакию. Интеллигенция радовалась, что гайки наконец ослабили. Западные демократии заигрывали с Румынией, надеясь перетянуть на свою сторону и поссорить с Москвой. Пока страна радовалась оттепели, Чаушеску шаг за шагом расставлял лояльных себе Bir minut, men size görkezjek bolýan, üns beriň şu köşge. Şu Katsyn yzyndaky köşge üns beriň. Gurbanlyň bular ýaly köşgi ýokdur. Şu köşgüň öňünden şuny ýaňky alyp gitdiler. Şu köşkden gaçyp gitdi. Людей на ключевые посты и отправлял на пенсию старую гвардию. Тех, кто когда-то сделал на него ставку, как на политика слабого и управляемого. Его брат Илия возглавил Высший политсовет армии в должности заместителя э, министра обороны. Другой брат, Ион, был одним из руководителей Госплана. Ine Gurbangulyň doganlary ýokdy, ýaňky erkek doganlary ýok, gyz doganlaryny ulandy. Gaýynyny, gyz doganyň ýaňky giýewini, Gülnabady we beýlekileri ulanyp gezdi. Сын prezidenta управлял комсомолом, был членом ЦК, руководил одной из важных провинций и готовился со временем стать преемником отца. Ine Gurbangulyň ogly Serdar Ahal welaýatynyň häkimi Başga ýerlerde işläp, muny ýaňky prezidentlere eltip bildi. Çauşeski eltip ýetişmedi, ýöne Gurbanguly eltip bildi. Всего 40 родственников Николая Чаушеску были трудоустроены в государственных органах. Жена президента, Елена, не окончившая даже среднюю школу, стала руководительницей Национального института химических исследований. А еще министром культуры, вице-премьером, членом высших партийных органов и, как вишенка на торте, президентом Академии наук. Она была провозглашена... Üns beriň, ine Gurbangulyň syýasaty. Edil şoňa meňzeýär. Üns beriň. Orta mekdebi gutarmadyk, Akademiýa naugyň prezidenti. Ine Gurbangulam medisinany gutaryp, 58 kitap on ýylda ýazan adam. Üns beriň. Şo bir zat. Приглашена светилом мировой химии, получила всевозможные ученые звания и титулы. В Румынии сложился культ личности Читы Чаушеску. Елену Чаушеску называли мать нации, факел партии, направляющий луч культуры и науки. У них Ine şu ýerde siz Ýelena Çauşeska derek Serdar Berdimuhamedowy goýsaňyz edil şol bir kartinka bolýar. Nikolaýu Çauşesku titulov bylo daže bolşe. Geniý Karpat, polnowodnyý Dunaý razuma, istoçnik našego sweta, tworec epohi newidannogo obnowleniýa. Üns beriň, tworec epohi newidannogo ine Arkadag zamany. Istoçnik sweta Arkadag ine görýäňmi? Şo bir zatlar, şo diktatoryň ýaňky instrumentleri şular. Halky pikirini däliretmek, bir topar propagandistlere gürledip gürledip, ýaňky şo şo Arkadag barada, Gurbanguly barada gürledip, bir topar bolmadyk rowaýatlary tapyp, halkyň mazgysyny ýaňky doly ýatyrmak, azatlygyny. Чаушеску все это искренне полюбил. Он увлекся изучением истории, сравнивал себя с великими правителями прошлого и даже продвигал теорию об исторических правах румын на обширную территорию, включающую Молдову, земли Одесской и Ивано-Франковской областей. Сам Чаушеску комплексовал из-за небольшого роста, поэтому телевизионщики изо всех сил скрывали эту его особенность и подкладывали президенту в туфли специальные подушечки. Семья Чаушеску купалась в роскоши. У них был 21 дворец в разных частях страны. Üns beriň, 21 dworec, 21 sany köşk bardy, ýagny döwlediň ady. Ine Gurbanguly. Her welaýatda köşkler bar, diňe Aşgabatda, Aşgabat welaýatynda birnäçe köşkler bar. Üns beriň, atlaryna, pişiklerine, itlere-de köşkleri bar. Edil şolar ýaly bir gylyk-häsiýet. В том числе этот весенний дворец в Бухаресте, роскошная вилла в элитном районе столицы. Сегодня дружественная реклама проекта Варламова у меня. 7-10% от стоимости. Застался играть на ценах за нефть, построив нефтеперерабатывающие заводы, но заводы оказались нерентабельны. Главной проблемой стали огромные кредиты, полученные от западных стран, когда те надеялись оторвать Румынию от советского блока. Но Чаушеску так и не стал разрывать отношения с Москвой, и теперь кредиты нужно было возвращать. Сделать это Чаушеску решил за счет граждан. На продажу за границу пошло абсолютно все, в первую очередь продовольствие. Полки румынских магазинов пустели, сахар, мука, яйца и другие продукты отпускали по карточкам. С буржуазной привычкой пользоваться электричеством тоже пришлось расстаться. Теперь в квартире разрешалось иметь не больше одной лампочки. Телевидение вещало 2-3 часа в день. Пользоваться бытовыми приборами, типа пылесоса или холодильника, стало вообще невозможно. Ночью румынские города погружались во тьму. Температура в квартирах не должна была превышать 18 градусов. Зимой же она опускалась до 4-5. Чаушеску, окруживший себя льстецами, все больше терял связь с реальностью. Никто не говорил ему неприятную правду. Любые публичные проявления нелояльности граждан объяснялись происками иностранных шпионов. Чаушеску стал подозрительным и мнительным. Он страдал мизофобией, то есть боязнью заразиться вирусами. После каждого рукопожатия он протирал руку дезинфицирующей салфеткой. Охранники обрабатывали спиртом все поверхности, к которым он прикасался. Edil Gurbanguly-da. В зарубежные поездки диктатор брал целую передвижную лабораторию, с помощью которой химики проверяли состав предлагаемой Чаушеску еды. Потом вместе с лабораторией стал ездить и специальный чемодан с постельным бельем и столовой утварью. А не то, что вы подумали. Чаушеску объявил, все, внешний долг выплачен. Это его триумф, завершение огромного проекта, ради которого страна жила впроголодь. Мало кто в тот момент рискнул бы предположить, что и социалистической Румынии, и Чаушеску осталось всего несколько месяцев. Şu ýerde belläp geçjek bolýan, ine Türkmenistan allygyna bergä batyp gelýär. Ine krizisden çykmak üçin Ýaponiýadan ýakyn wagtda birnäçe ýüz million dollar aldy. Gurbanguly Türkmenistany bergä batyryp gidip oturandyr, hormatly watandaşlar. Bul gizläp, gizlin maglumatlary ýaňky görkezenok. Näçe bergä batýar, näçe karz alýar. Bir topar bergileri bar Türkmenistanyň. Протест на Дворцовой площади начался из-за событий в городе Тимишоара на западе Румынии. Здесь жил известный всей стране протестантский священник Ласло Тёкиш. Он критиковал режим Чаушеску, защищал права национальных меньшинств. Власти решили выслать его в отдаленное село. В защиту Тёкиша встали прихожане, и к ним быстро присоединились и другие горожане, доведенные нищетой до отчаяния. Мирные демонстрации быстро перерастают в столкновения с милицией. Погромы. Румынский диктатор приказывает ввести в город войска. Предполагалось, что армейская колонна пройдет по центру Тимишоары торжественным маршем и деморализует бунтовщиков. Но этот жест, наоборот, еще сильнее их разозлил. Протестующие поджигают военную комендатуру и берут штурмом уездный партком. Чаушеску требует от своих силовых министров немедленно подавить беспорядки. Солдаты получили боевое оружие и вечером того же дня открыли огонь на поражение. Погибли 58 человек. Получив доклад, что порядок восстановлен, Чаушеску вылетает в Иран, к которому рассчитывает обратиться за помощью. Несколько десятков человек выходят на площадь перед кафедральным собором. Они принесли румынский флаг, где на месте коммунистического герба зияла дыра. Этот флаг станет одним из символов революции. Митинг быстро разросся. Силовики опять открыли огонь. Погибли еще трое протестующих. Слухи о случившемся распространились по всей стране моментально. Причем, поскольку официальные СМИ хранили молчание, слухи эти обросли немыслимыми подробностями. Говорили уже о нескольких тысячах убитых. Такие цифры попали в эфир радио «Свободная Европа», и граждане верили. За десятилетия пропаганды они привыкли искать правду в иностранных СМИ. Было понятно, случилось что-то из ряда вон выходящее, ведь были закрыты границы с Венгрией и Югославией, отменены все туристические поездки в страну. 20 декабря крупные предприятия Тимишоары объявили забастовку. На протест вышли около 100 тысяч человек. Стрелять по такой демонстрации было бессмысленно. В этот же день Чаушеску досрочно вернулся из Ирана и собрал региональных партийных боссов на совещание. Случившееся он ожидаемо объявил происками иностранных спецслужб с целью подрыва суверенитета страны, не желавшей подчиняться империалистам. Üns beriň, ine şu ýerde ýaňky zabastowka bolýar, 100 müňden gowrak adam çykýar. Şonda Çauşeski Erandan gelende şony eşidip şeý diýýär, Bul watan dönükleri başga döwletleriň ýaňky döwletleriň spesslujbalary ine döwleti pytratjak bolup gurýan zatlar. Ine şul manipulýasiýa. Hemme diktatorlar ulanýar. Şol protest döwlede garşy däl, döwleti tozdurmaga garşy däl. Şo döwlet ýa tozdurmak üçin däl. Şol protestler döwledi birikdirip, zulmy aýyrmak üçin edilýär. Diňe bir zuluma garşy edilen, Çauşeska garşy edilen bolsa, ine Çauşeski çykyp, ýok maňa garşy däl, biziň döwledimizi ýaňky tozdurmak üçin, biziň halkymyň halkymyzyň agzybirligini bozmak üçin daşary ýurt spesslujbalary edýär diýip, şoň ýaňky metodiçkasydyr diktatorlaryň. Hiç wagt ynanmaň. Sübük ýalançylardyr şular. Öz bähbitlerini, öz janyny gorap, problemany halka gönükdirip, döwlede gönükdirip, şoň arkasynda gizlenýärler. Вечером того же дня Чаушеску выступил по телевидению и впервые публично сообщил стране о серьезных событиях, произошедших в Тимишоаре в последние дни. Se poate declara cu deplină certitudine că aceste acțiuni cu caracter terorist au fost organizate și declanșate în strânsă legătură cu cercuri reacționare, imperialiste, iredentiste, șoviniste și cu serviciile de spionaj din diferite țări străine. Судя по всему, румынский диктатор действительно искренне верил, что все это дело рук неких шпионов, и что румыны на самом деле его любят. Потому он и распорядился срочно, прямо на следующее утро, организовать тот самый большой митинг рабочих в Бухаресте на центральной площади, которая теперь называется Площадью революции. Bizem Türkmenistanda prezidentiň toplum köşgüň ýaňky köşgi diýmeli dälde rewolýusiýa köşgi ýaňky rewolýusiýa meýdançasy diýmeli. Bizem ýeňsek şo ýere Gurbanyny tutup etsek şo ýerde rewolýusiýa azatlyk ýaňky meýdançasy diýmeli. Ukraina ýaly. Вечером после митинга к университетской площади стягиваются войска. Солдатам не говорят, что им придется сражаться с безоружными студентами. Командование им врет. Говорит, что на Румынию напала Венгрия. В стекло одной из машин прилетает камень. Командир высовывается и получает куском хлеба по голове. Обстановка накаляется. Вскоре появляются первые жертвы. Демонстранты попадают кирпичом в голову водителя военного грузовика. Тот теряет управление, и тяжелая машина на полной скорости несется прямо в толпу. Собравшиеся на площади с гневом бросаются на солдат. Те в ответ стреляют поверх голов, но несколько человек пули все же задевают. БТР и танки идут на штурм баррикад. Солдатам приказали направить стволы пулеметов Murad aga, ştada bir zat aýtjak bolýan men eger neme etse. Aýdyň aýdyň. Wende ştada indi ýaň mitingden ýaň çykyş edip otyrdy Çauşewski. Ondan halk hemme plakatlary oklap üstünden debeläp gyk-jyk edip çykyp mitinge başladylar da indi köçelerde. Studentler geldi. Hökümet alla waýennileri ugratýar bilýäň näme diýýär? Başga döwlet Wengriýa bize çozdy diýip soldatlary aldy. Gözde gulaga. Indi halk gözde gorky aýryldy indi. Indi hemme kişi yza gidere ýol ýok. Indi näme geldi? Kerpiç bilen bir neme waýenni nemäň kamýonyň şofýoryny urýarlar. O-da talpa neme etýär? Ozaň ýarag alýarlar-da, gör, şeýle başlanýar başlanan. Ozal gorky diýen zat adamdan aýrylýar. Biziň halkymyzam şu wagt gorkýar. Şu wagt sebäbi näme etjegini bilenok. Haçanam bu şuny ýalak mümkinçilik bolsa hemmesi batyrdyr. Hiç neme etme. Berdimuhamet pikir edip oturmasyn. Iki sany göti bokly polisiýalar bilen halky gorkuzyp bilerimka diýip. Bile şeýle pikir etýärdi. Ola, yzyny görüň häzir nämeli. Подростки. Протестующие поджигают покрышки и бросают в машины коктейли Молотова. Один из демонстрантов попадает под гусеницы и застревает там. Румынский диктатор все еще уверен, что происходящее дело рук каких-то шпионов и провокаторов. Он приказывает отправить на площадь 5000 рабочих, чтобы подавить беспорядки. Набрать удается лишь 300. Часть из них немедленно переходит на сторону протестующих. Другая часть просто до утра стоит без дела. Первый день революции наконец-то погибают 49 человек. Счет раненых, избитых и задержанных милиции идет на тысячи. Ночью с мостовых смывают кровь и убирают труп. Ine serediň, şu ýerde halk çykýar, Muhammet aga. Halk azatlyga göreşýär. Hiý bir biri çykýarmy, Hajyýew ýaly? Siz halky oda atdyňyz. Siz ine halky ine oda atdyňyz. Şol üçin duda şula. Wah, şun ýanak seň pozisiýaň boldy, şun ýanak prawa zaşitiň boldy, näme üçin sen ýykylmaz? Şol üçin hem aýdyp-aýdyp gezip ýör hezil edip. Bu şol üçin senden gorkýar. Şol üçin TBT-den gorkýar. Şol üçin äne Dursoltandan gorkýar. Şol üçin ä Nurdan nemämizden gorkýar biziň. Näme üçin? Bular çykdylar köçe. Bular talap edip başlady. Bular hereket edýär. Bular ekrandan aýrylanak. A ola bolsa ne ekrana çykýar, ne miting etýär, gaýta miting etýärler öňüne çykýar. Ozan gidip kimden haýyş et gel biz üçin bize rewolýusiýa edip ber diýýär. A bokuňy iýýän sen. Seň üçin kim rewolýusiýa etdi? Dogry diýýäň. Sen özüňem pul ogurlap gaýdan adam aňyrda. Gepiň tümmek ýeri, ine, hormatly watandaşlar, şular ýaly azatlyga göreşeňde saňa garantiýa-da bermeýär hiç kim, hiç zat saňa pulam bermeýär. Sen öz azatlygyňa göreşýäň. Sen öz geljegiňi ýasaýaň. Şular ýaly çykyp. Ine, biziň ene-atalarymyz azatlykda ýaşadylar. Näme bolsa Sowet Soýuzynda azatlyk bardy azajyk. Ýöne biz, ine bizler azatlykda ýaşap bilmedik. Çykmaly gitmeli bolduk Türkmenistandan. Ine şoň üçin şu azatlygy Türkmenistana getirip, arkaýyn gitjek adam gitjek ýerine gitsin, biznes açýarmy, şu gelip biri barlabam bir görsün şony. Naloglaryny töleýän boldy, nalogyňam gaty pes eder, şony tölediň boldy, ýanyňa hiç kim gelmeýär. Arkaýyn işlemeli. Siz biz firmalar, telekeçiler, daýhanlar şeýle bir ýaňky fundamentalno gurup gitmeli, firmalar 100 ýyllap, 200 ýyllap dowam etmeli. Şol ýaly biz durnukly döwlet gurmaly. Durnuklyk ýok-a, durnuklyk. Ine Gurbanguly Nyýazow gelip Altyn asyr diýdi, ýene bir asyr diýdi, ýene bir Ruhnama diýdi, bir topar kelläni agyryp-agyryp ölüp gitdi. Hezil edip. Ine ikinji kezzap geldi, ony öldürip, aý Arkadagly zaman, Arkadagly Serdar, Alabaýly Serdar, Alabaýlaryň ýurdy, Alabaýlaryň atlaryň, piçikleriň ine döwri, bir topar zat. Men ýaňja ogry. Üçünji zady men goşaýyn Myrat aga ştada. Wende üçünji daşary ýurtda men žurnalist akylly diýip ýörenler näme diýýär? Halk diýýär, nadan diýýär. Biziň halkymyz aňy ýeten halk, nedostoýny azatlyga diýýär. Eger sen azatlyga ýetjek bolsaň, sen obrazowanyý bolmaly, kulturaň bolmaly, aý falan bolmaly, falan bolmaly, bütin dünýäni bilmeli, öňüňde programaň bolmaly, ýazylan nemäň bolmaly, onsoň sen bir zat edip bilýär. Bokuny iýýär. Hiç wagt, hiç halk şoň ýanak ýetenak. Sen diktatordan, şu belaňdan dynýaň, Onsoň hoşýarlygyň bilen hökümetiň içindäki prosese aktiw gatnaşýar. Şondan soň ýurduň özi kimi saýlamalydygyny saýlap alýar. Haýsy ýoluny saýlamalydygyny saýlap alýar. Bütin dünýäň tejribasyny arkaýyn öz ýurduny ösdürmek üçin haýyrlanyp bilýär. Gaty dogry, gaty dogry. Ine, hormatly watandaşlar, biz şu materiallary näme üçin size görkezýäs-dä? Şul ýaly bize biziň döwletimize meňzeş bir döwlet öz diktatoryny, güýçli diktatoryny dört günde aýryp at, atybam berdi. Kararam çykaryp, ýöne köçede atmady. Sud edip, karar çykaryp, ol kiçijik bir waýençastyň ubornasynyň, ýagny tualetiniň öňünde atyp Şony ýygnadylar gitdiler. Ady ses Interesny zat özde häzir şuň yzynda göreris häzir özde şu halk şondan soň näme etjegini hem bilenok häzir. Ýöne biziň planymyz bar. Biz şularyň hemmesinden öwrenip biz ä geç döwrüň döwletiniň agzalaryny eýýäm belläp ýör. Näme etmelidigini. Şu zatlaram şu ramkada biz halka görkezýär. Ä şunuň bir topar ýalňyşlary bar. Şu ýalňyşlar bolmaly ýanak biz näme etmeli? Onam biz häzir üstünde gürrüň ederis. Ähä şular ýöne diňe birinji häzir niýetleri näme Çauşowskini aýyrmaly. Soňam soň bir topar aktiwistler, öňe çykanlar, liberallar gelip halka planlaryny aýtýarlar. Hökümetiň iş içindäki işläp ýörenler goşulyşypda onsoň ýurduny üýtgetmegiň ugruna demokratik ýola düşýärler. Häzir göreris häzir yzynda bardyr. Gaty dogry aýdýaňyz Muhammet aga menem belläp geçjek watandaşlar döwlet Myrat Gurbanowyňky däl bolubam bilmez döwlet Muhammet Dönjiňkam däl bolubam bilmez döwlet Gurbanowyňkam däl bolubam bilmez. Döwlet biziňki, ine siziňki, meňki, hemmämiziňki. Şonuň üçin hemmämiziň bir goşandymyz bolmaly. Biz elimizdäki zady gidirmeli däl. Şonuň üçin şu gün prezident sen, ertir ol, bir gün bul, ol çalyşmaly zatdyr, durmaly däl. Kim öňe akidip bilse, kim göreşip, halka, halkyň ynamyna girip akidip bilse we halka hyzmat etse, şo bolmaly prezident. Kim bolsa şo bolsun. Ýöne biziň saýlan adamymyz bolsun. Ine şol wajyp. Näme üçin biziň saýlan adamymyz biziň ýaňky arzuwlarymyzy ýerine ýetirer. Biziň geljegimizi oňarar, biziň durmuşymyz gowulaşar. Ine, Gurbangulyny saýladykmy? Ýok. Nyýazow saýlady, neme, Putin saýlady, şoňa boýun egip ýör ikisem. Ataly ogul. Biz Serdary saýlamadyk, bizde hiç zat gowy däl. Gurbangulyny saýlamadyk, hiç zat etmedi. Özüni keýp edip, ýaňky dünýäň keýp çempiony bolup gezdi. Aýdym aýdyp, tigir sürüp, at çapyp, ýaňky maşyndan atdan ýykylyp, maşyn sürüp, bütin dünýäde masgara boldy. Serdar geldi näme etdi halka? Diňe gadagançylyk. Sebäbi biz saýlamadyk. Şonuň üçin biz saýlajak bolsak, birinji biz döwletimizi elimize almaly. Şular ýaly zatdan geçmeli, gynansak-da. Ýöne biziň bular ýaly ganly nemämiz, perehodymyz bolmaz. Sebäbi men ýaňyja aýtdym, MHM-de, polisam, woýennylaram hemmesi bir halk bolsa galsa bolýar diýip gygyryp ýatyrlar. Biz barjak, aljak şuny. Ýüreginem aljak diýip, özleri bizar şundan, gaty bizar. Geliň yzyna Murada, häzir şuň yzynda görersiň häzir woýennylar nätdirip halka goşulyşýar. Biziňkiler-de taýyn, 1000%. Sebäbi iň zejir çekýän şu wagt, şuň ýakyndaky adamlar. Hawa. Neme ediber, goýaý. Все стало чисто, будто ничего не произошло. Пропагандистские СМИ объявляют случившееся происками хулиганов, пытавшихся устроить беспорядки в столице. Наступает последнее утро социалистического режима в Румынии. За ночь слухи о расстреле демонстрантов облетели весь Бухарест. Рабочие крупнейших предприятий начинают стихийно собираться в колонны, чтобы идти протестовать в центр. Ine şu ýerde belläp geçmeli-dä, halkyň bir az bölegini öldürseler, halk dargamady, gorky gitmedi. Öjeşýär, berekella. Gahary neme edip, öjeşip, näme bular näme edýär, nähili haklary bar diýip, gaýdyp üýşüp, birleşip, agzybirleşip köpelýär. Hawa. На заводы приезжают высокопоставленные чиновники. Они пытаются вразумить подчиненных, но пролетарии даже не дают им войти. На некоторых заводах начальство отдает указание заварить ворота, чтобы не выпустить На колонны рабочих, идущих в центр, с вертолетов сбрасывают листовки. Şular ýaly adama galyp başlanda hökümet bir topar zawodlaryň ýaňky worotalaryny swarka edýär, adamlar çykmaz ýaly. Ýokardan listowka zyňýar, köşeşdirer ýaly. Чаушеску устал после бессонной ночи. Он просит отвезти его домой, но охрана отказывается. Путь до дворца небезопасен. Всесильный диктатор теперь не может перемещаться даже по столице Румынии. Протест Ine, köşgüň daşyna adamlar üýşäp başlady, üýşüp başladylar. Ine, bulam öýe gitjek diýýär welin, indi ahranasy diýýär, öýe gidip bolmaz diýýär, ýaňky howpsuzlygyň pes, ýolda pes bolar, sizi alarlar diýip, ýaňky şuny köşkde goýýar. Üns beriň, indi öz paýtagtynda-da muň ýaňky bu nokatdan o nokada geçmegi azalýar. 12 sagat däl, 12 sagat geçdi häzir halkyň çykyş edenine. Hawa. 12 sagat. Идут сюда, на Дворцовую площадь, к зданию Центрального комитета. На улицах их ждет оцепление из 4000 человек, танки и БТРы. Кажется, что ночной расстрел вот-вот повторится. Но солдаты живут еще хуже рабочих, живут впроголодь, занимаются бесплатным трудом на стройках и в шахтах вместо военных учений. И любить Ola, чушь. gör Myrat, Myrat aga, we biziň Türkmenistanyň ýagdaýy, soldatda iň azar çekýän, hiç wagtam soldat öz halkyna ýarag etmeýär, äneke. Gaty dogry aýtdyňyz. Ine Ha. soldatlaram halkdan beter aç, beter ýaşaýar. Ofiserler hem şeýle, şu wagt çykyp otyrlar işden hemmesi. Ine şoň üçin 4000 adam köşgüň öňünde durdy, halky yzyna gaýtarar ýaly. Şolaram ýaňky halka goşuldylar, üns beriň. И начинают брататься с военными. Hala, gönder hala, hala. Hawa, halk waýenler bilen gujaklaşyp, ýaňky el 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 serpişip, ýaňky neme edip başlady. Kontakt goýup, ýaňky soldatlar öz tarapyna çekdi. Soldatlar özi geçdi. Myrat aga, Myrat aga, men men bir tejribämi aýdaýyn, şu şu zat. Şeýtdirip bara, soldata menem gül berdim Moskwada. GKÇP boldy Moskwada. O soldatlar pahyrlar ola-da halk ýany kösenip ýördi. O görüp oty ýurduň içinde partiýa hiç zat edenak. Ýurt dargap oty. Tanklar du gelipdirler halky neme etmek üçin. Beli domy goradylar-da on sany tank bu näçe tank du. Şe indi şolary çozdurma. Ýöne hiç haly hiç zat edenak. Onsoň bir sany komandir özbek eken Taşkentli. Men ýanyna baryp eline gül berip, ýo ýo biz atmaýak näme üçin ataýyn diýýär. Ähä eken. Düşünýäňmi? Biziň ýurdumyz ula indi Sowet Soýuzy, kompartiýa, bu abraýy bar, zady bar. Bu haramzada ýaly ogurlyk eden aklar, bu haramzada ýaly garyndaşlary halky talan ak, buran ak, ýenjen ak, iznasilować eden ak. Bular hiç kim, bular indi ýakasy belli hemme kişä. Bular üçin hiç kim çöpem atmaýar. Dogry diýýäň. Кто-то доносит Чаушеску, что солдаты стреляют холостыми патронами. Николай Чаушеску вызывает министра обороны Василия Миля и при генералах обвиняет его в трусости и предательстве. Миля возвращается в свой кабинет. Üns beriň, ine diktatoryň ýene instrumentleri. Öz ministr oborony çagyrýar, aýdýar halky at diýip. Sen gorkak, sen halk sen watana dönüklik edýäň diýip, özüni gorap watan diýen sözi ulanýar. Ine häzirem Gurbanguly men ýatlatjak bolýan MHM gulluk, polis gulluk, goranmak gulluk, požarnikler, ohrana prezident, prezidentiň ýaňky goranmak gullugy size watan diýip, döwlet diýip allap, özüni gorap, özi özüniň bähbidi boýunça ýaňky hereketler etdirýär size. Diňe özüniň Murad aga, Üns beriň. Murad aga, şu eden işini gör häzir yz ýanyna. Şuň yz ýanyna gözle Murad aga. Şu näme etýär? Haçan ýanyna çagyrýar-da Çawuşowskiý. Bar at diýýär-de, watanyňy gora diýýär. Olar duşmanlar gelip şeýdip ýurduňy dargatjak. Bir-de barýar-da, hemme komandirleriniň ýanyna, ýa durak ştoly öz halkymyň üstüne ok ataýyn diýýär. Pistoletini alýar-da özüni öldürýär. Gözle gulaga. Ähä watan söýýän-a. Ähä geroý bolup galdy. Şo bilen näme düşündirdi? Beýleki komandirlere-de aýtdy. Edamaň. Öz halkyňyzyň garşysyna jenaýat etmäň diýdi. Ähä şu adam ähä taryhda ady galdy. Häzir görüň yzyna. Men belläp geçjek bolýan ine şuraya halk galanda MHM, polis, woýenny, spetsnaz diýdi, ýene bir naz diýdi, hemmäňize aýdýan. Geroýlyk edip, begenip, dubinka bilen halky urup, el ýaňky ýaragsyz halky, gülli barýan halky, ýöne barýan halky urup, hezil edip, guwanyp ýöremäň. Bir-birden tutar sizi. Siz watan dönükleri, halk dönükleri bolarsyňyz. Gaýtyp halky gollaň. Bir sany, iki sany kezzap gollamaň, halky gollaň. Spesnaz bolsaňyz, näme bilýän bolsaňyz halky gorap görkeziň. Ine şol ýaly bolmaly. Ýene galarsyňyz ondan. Şeýtseňiz sylaga mynasyp bolarsyňyz. Sylaga gahrymanam bolarsyňyz, sylaga-da neme edersiňiz, wezipe-de alarsyňyz, işlärsiňiz hem, öz ýaňky gulluklaryňyzam düzedersiňiz hem. Абсолютно подавленным. Я не могу. Что я, палач, чтобы стрелять в свой народ? Görýäňmi näme diýýär? Министр берет пистолет и совершает то, о чем нельзя говорить на Ютубе. Узнав о смерти Миля, Чаушеску приказывает принять командование своему брату, Илие, который занимает должность заместителя министра обороны. Но Илия сбегает из здания ЦК. Görýäňmi? Öz dogany gaçyp gidýär. Gaçyp gidýär. Sebäbi halka garşy gidip bilmeýär. Bolmasa 40 sany garyndaşy işleýär hökümetde. Strategiýa rasstawlýat rodstwennikов na klýuçewyýe posty terpit krah w samyý kritiçeskiý moment. Üns üns berdiňizmi? Şuraya kritiçeskiý moment bolanda öz garyndaşlaryňy sen ýer ýer bir ýerlere goýsaň ýaňky Minoborony, MHM zat ters oýnaýar şol. Halk Ola gazanýar. gowy bolýar-da o nähili haramzadalygyny. Ters oýnaýar. Ola gowy bolýar-da. Halkdan beter gahary gelýär. Olaram halkdan mundan beter gorkýarlar. Eger-de şol öz garyndaşy bolmadyk bolsa mümkin ederdem. Ýöne garyndaşy bolansoň has gorkýar. Sebäbi utulýanyna gözi ýetýär oň. Остается другой любимец диктатора и друг его семьи, замминистра Виктор Стенкулеску. Именно он командовал расстрелом в Тимишоаре. Однако снова пачкаться кровью Стенкулеску не хочет. Еще рано утром, до всех назначений, он едет в военный госпиталь, где знакомый хирург закатывает ему в гипс абсолютно здоровую ногу. Это позволит ему не участвовать в происходящем. Но Ine, öňki protestleri atan, atdyran adam, ýaňky Çauşeskiň jan ýaly dosty, ine şol adam. Aýalynyňam, aýalynyňam boýfrendi. Aýalynyňam boýfrendi, lýubownigy. Ine, şul adam ýene bir gezek halky atjakkä bolup, özüne sag aýagyna ýa eline gips etdirýär, men ýaramok diýip, ýaňky wezipäni almajak bolup. Но Чаушеску приказывает ему возглавить армию. Стенкулеску понимает, что единственный способ сохранить видимость порядка – увести армию из города. Он отдает военным приказ вернуться в казармы. Армия Ine üns beriň, ýaňky Minoborona, Minoboronaky işleýän adamlara. Haçanda adamlar galanda, eger-de ministr oborony adamlar atmaly bolsa, gabap şuny derrew bir komda salyň-da ýapyň üstüni. Bir arest ediň. We şoň deregine birinji orunbasar ýa beýleki orunbasar gelende birinji bilen halk bilen woýenniler uruşyp gyrlyşyp bir-birini öldürmez ýaly şolary kazarmalara akidiň. Kazarmalara aýryň şolary. Onda siz hakyky gahryman bolarsyňyz. Halk özi çözer Gurbangulyňam ýeriň aşagyndan tapar hemme zadam eder özi. Pikir etmäň ýurt dagar ýa tozdurylar gaýtyp ýurt berkär agzybirleşdiriler we zulumdan azat bolar azat bolar. Şo azat döwlede beýleki döwletlerem goşuljak bolar. Ynanyň. Hemme welaýatlar dogan ýaly bolarlar bir-birini gollap. Azatlygy saklamak kyndyr. Ine şonda goşun gerek bolar. Naş film segodnýa poswýaşen sobytiýam. Pardon. Sýužetnyý liniýa w stories. Atam. Men basyp. Çikago. O. Ýa men başga zada basdym hä bir minut. Hormatly watandaşlar bagyşlarsyňyz men başga neme Men aýdybereýin wede şu ýaly waka Iranyň rewolýusiýasynda-da boldy. Şa näme etjegini bilmän indi gitmeli boldy ýurtda. Onsoň öň türmede ýatan öz oppozisioneri şoňa haýyş edip getirip şony premýer ministr goýdy. Hemme woýenlerine-de aýtdy, şuňa podçinýatsiýa ediň, näme diýse ediň şoňa diýdi. Woýenlile-de näme etdiler? Halk gördi näme boldy? Goşulyşdylar halka. Виктор Станкулеску. Именно он командовал расстрелом в Тимишоаре. Однако снова пачкаться кровью Станкулеску не хочет. Еще рано утром, до всех назначений, он едет в военный госпиталь, где знакомый хирург закатывает ему в гипс абсолютно здоровую ногу. Стенкулеску надеется, что это позволит ему не участвовать в происходящем. Но Чаушеску приказывает ему возглавить армию. Стенкулеску понимает, что единственный способ сохранить видимость порядка – увести армию из города. Он отдает военным приказ вернуться в казармы. Армия снимает с себя ответственность за охрану госучреждений. Вслед за ней это делает и милиция. Защищать Чаушеску больше некому. По телевидению передают экстренный выпуск новостей. Диктор зачитывает правительственное сообщение. Такое, что у диктора от изумления пересыхает в горле, и он откашливается прямо в прямом эфире. Informăm că ministrul Forțelor Armate a acționat ca trădător împotriva independenței și suveranității României și, dându-și seama că este descoperit, s-a sinucis. Ministr Watan dönügi boldy we şony işden aýyrdylar diýip ýaňky hiç wagt aýtmadyk zadyny aýtdy. Tolgunyp ine diktor aýdýar. Facem apel. Na pokojnogo glawu Минобороны свалили и расстрел демонстрации в Тимишоаре. В версию о предательстве Миля никто не верит. По армии проносится слух, что министра убили, потому что он отказался стрелять в свой народ. Ine şol özüni atan ministr ýaňky öz halkyna garşy goşunlary. ýaňky ugratdyrmadyk adam we özüni atan adam, gahryman adam. Ine şul adama Ýo özüni atan nä? We özüni atan nä? Soňky ministr goýan. Aýagyny gips eden bar-a şol. Ýok, ol häzir köne ministr aýdýar-da. Birinji ministr özüni atan adam, watan dönügi, hemme ýaňky bolan betbagtçylygyň 48 adam öldürilenligi şuň boýnuna goýup muny ýaňky jogapkär edýärler. Ýöne armiýada ýaňky gep-gürrüňler bolýar, şuny öldürdiler diýip, woýennyň gaýtyp gahary gelýär şuňa. Это становится последней каплей. Оцепление расступается перед демонстрантами, пропуская их к Центральному комитету. Чаушеску издает указ о введении в стране чрезвычайного положения, но его власть уже не выходит за стены вот этого здания. Ine, halk köşgüň ýanyna baranda, köşgüň içindäki oturan ýolbaşçy Çauşewskiý karar çykarýar. Bütin ýurtda çrezwiçaýnyý položeniýe, ýagny woýennoý položeniýe ýaly hemme goşunlar çykmaly, hiç kim öýden çykmaly däl, sekizden soň ýöremeli däl zat diýip karar çykarýar welin, ine, şuň karary şu köşgüň perimetrinde ýöreýär. Daş şu köşkden bir metr aňyrda işlänok diýýär. Stankulesku сообщает президенту, что более не может гарантировать ему безопасность внутри Центрального комитета и рекомендует эвакуироваться на вертолете. Ýaňky şo wagtlaýynça goýlan ministr Stankulenskiý nämä aýdýar, men seni saklap bilemok, Seň ýaňky howpsuzlygyňy saklap bilemok, wertolýot bilen sen gaçyp gitmeli diýýär. Толпа уже штурмует здание. Слышен звон Halka serediň, nähili ýaňky köşge barýarlar. бьющегося стекла, треск выбиваемых дверей. Чаушеску выходит на балкон с мегафоном, пытаясь что-то сказать, но уже поздно. Чаушеску и его жена с двумя охранниками поднимаются на крышу. С ними два их последних соратника, член исполкома Маня Минеску и министр труда Эмиль Бубу. Çauşesku ýaňky şul iki adamy alyp, wertolýodyna münýär-de gaçyp gidýär. Üns beriň. Они садятся в вертолет. В 12.08 вертолет взлетает с крыши Центрального комитета. Hala Berdimuhamet gaçyp barýar. Коммунистическое правление в Румынии пало. Ine şol köşkden gaçyp gideni Rumyniýadaky kommunistik režim ýykyldy diýip hasap edilýär. Şo şo wagtdan başlap. Halk zulumy köşkden kowdy. Boldy. Azat. Döwlet azat. Протестующие, а вернее их уже назвать победителями, за считанные минуты захватывают главное правительственное здание. И так происходит не только в столице. Группы гражданских активистов повсюду занимают опустевшие кабинеты местных властей. Румынская коммунистическая партия исчезает в небытие за несколько часов. Bu aýdar ýalam däl. 70 ýyllap gelýän kommunistik partiýa birnäçe sagatda ýok bolup ýitýär. Ýok, hawa, hiç zat. Şo Berdimuhamede hiç, watandaşlar, bula hiç. Bu bu bir trýapka da, o bir partiýa, dünýäde abraýly partiýa. Hökümet. Hawa, hökümet yzynda duran bir uly partiýa birnäçe sagadyň içinde ýitýär. Ýok bolup gidýär. Adamlar tapyp bolanok partiýa ýok. Ine Gurbanguly golýan partiýa-da ýok. Hökümetem ýok. Waýennylar hem ýok. Hiç zadam ýok. Men göni aýdaýyn. Şu altynjy mikroraýonyň adamlary öňe çyksa diňe bir mikroraýonyň şu gaçyp gidýär. Ony eder. Täze aýtnamazlardan şu nirde şu çäre geçirse şu taýyny bir şuň garşysyna bir zat öwürerler. Sen oňa taýyn Çäre bolsa barmaly. Halkymyz barmaly. В коридорах ЦК революционеры отлавливают премьер-министра и заставляют все с того же балкона объявить об отставке. Ýaňky aktiwistler, ýönekeý adamlar premýer-ministri tutup, mikrofon berip otstawka aýtdyrýarlar. Biz bolsa bir porsy iki sany poliseýskiden gorkýas. Bular öz Kerim Kerim Kerimjan gelip tutýar. Kerimjan gelip tutup gygyrtýar hemmesini. Hawa. Ýaňky Sultan, Kerim, neme, anas oglanlar. Hökümet hökümet işgärlerini tutup tutup ýaňky otstawka ugradýarlar. Biz bolsa bir ýönekeý özüni oňaryp bilmeýän MHM, kanun bilmeýän polisi polisden gorkýas. Телевидение восстанавливает вещание, прерванное после зловещего сообщения о самоубийстве министра обороны Василия Миля. Перед миллионами телезрителей предстают взволнованные люди в свитерах, антиподы Ine serediň, telewideniýe işläp başlaýar. Ine şu ýere hany partiýaň lideri ýa neme öňe çykyp alyp giden ýok. Sebäbi şular ýaňky wnezapno birden bolup gidýär boldy. Kim öňe çyksa ine şol. Ine şu ýaly bolýar. Ine şul ýönekeý adamlar öňe çykyp ýaňky telewideniýe aýdýarlar, bütin dünýä ýetirýärler. Ine şu ýaly, şu ýaly, şu ýaly boldy diýip. Прежних дикторов с постными лицами и в галстуках. Волнуясь и сбиваясь, поэт Мирча Динеску объявляет о свержении Николая Чаушеску. Câteva minute înainte de a vă vorbi. Şahyr, ýurduň şahyry ýaňky ofitsialny obýewlýat edýär. Bolmasa rewolýusioneram däl, ýöne şahyr. Înainte de asta apelăm la toate forțele ale armatei noastre, armata în București e cu noi. Dictatorul a fugit! Victorios! Am învins! Am învins! Am învins! Serediň, hakyky adamlar, hakyky köçede göreşen adamlar, ýönekeý adamlar. Жители Бухареста, до сих пор не веря в происходящее, выставляют телевизоры в окна первых этажей, чтобы все прохожие могли видеть вчерашний оплот пропаганды в одночасье стал рупором революции. Adamlar öz telewizorlaryny aýna goýýarlar, geçen adamlar görsün sebäbi hemmesi görmedi-de bolup geçen zatlar. Hemmesi birden düşünsin diýip. Prezidentskiý wertolýot Indi bärde prezident näçe ýaşar, tussag edip basylar, ol bir ikinji etap. Ol öz-özünden bolup gidýär. Esasy köşkden kowup bütin dünýä jar etmeli, şoň güýji ýok boldy. Bizde Murada ştab bütin halk gatnaşana. Ol-a bir 15 müň adam bar ýogy bütin Rumeniýa. Ýöne esasy hemme halk narda. Hemme halk Hökümetiň işgärlerem narda. Gaty dogry diýýäň. Тем временем приземляется на правительственной даче в 40 километрах от Бухареста. Чаушеску пытается выяснить, что ему делать дальше. Но ответа от Станкулеску нет. Тогда он лично обзванивает всех командующих военными округами. Однозначные заверения в верности удается получить только из города Питешти. Şol gaçyp baranda öz köşküne barýar, 40 kilometrlik köşküne Çauşewski. Her bir welaýat häkimine jaň edýär we her welaýatyň garnizonynyň, ýagny woýennylaryna jaň edýär. Diňe biri boýun alýar, men seň goragyňy saklap biljek, howpsuzlygyňy saklap biljek diýip. Вертолет снова поднимается в воздух. Чаушеску бросают последние сподвижники – Минеску и Бобу. Ýaňky ýene wertolýoda münýärler, ýanyndaky iki adamam gaçyp gidýär. Indi şular ýaňky bir woýennyý garnizon men seň howpsuzlygyňy berjaý edeýin diýip boýun alýar bolup şoňka gidýärler. С супругами остаются лишь два охранника. Министр Станкулеску связывается с пилотом и приказывает Ýaňky Çauşesku bilen aýalynyň ýanynda diňe iki sany ohrannik galýar. Ine häzir ýene bir gezek gaýtalýan. Gurbanguly Kezzap we Serdar Kezzabyň ohranasyna ýüzlenýän. Beýleki döwletleriň ohranasy soňuna çenli durmady zulumyň ýanynda. Wazmožnost bolsa halkyň tarapyna geçdiler. Siz dursaňyz sizi öldürerler. Halk öldürer, sizem bütin ömrüňizde halkyň duşmany borsuňyz we siziň çagalaryňyz iň masgara bolan adamlar bolar. Kakaňyz Gaçyp masgara biljek ýerlerem ýok indi Myrat. Häzir indi hiç ýere gaçyp bilmeýärler. Немедленно приземлиться, угрожая в противном случае сбить вертолет. Ine ýaňky adam, üns beriň, ýaňky woýennyý adam Снова şeýle поднимается diýýär. в воздух. Чаушеску бросают последние сподвижники – Минеску и Бобу. С супругами остаются лишь два охранника. Ine şul adam birinji protesti 48 adam öldüren adam, komanda berip öldüren adam. Çauşesku şuny belleýär, onuň edesi gelenok, ýaňky Minoborony bolasy gelenok, şonda-da belleýär, mejbur ýagdaýda. Indi şol ikinji gezek wertolýoty galyp gaçyp baranda, şul şoňa jaň edip aýdýar, wertolýoty düşüriň ýa-da bombalap häzir ýarýas wertolýoty. Çauşeska şert goýýar şul. Министр Станкулеску связывается с пилотом и приказывает немедленно приземлиться, угрожая в противном случае сбить вертолет. Машина приземляется около городка Тырговиште. Çauşesku и Елена выходят на дорогу, где ловят попутку. Üns beriň, ine ahranlar ýene bir gezek. Gurbanyň ahranyna ine şu ýaly gaçyp gidende ine bir sany ahranýer galýar. Ikiden biri galýar. Olaram ýaňky wertolýody goýup, sebäbi wertolýody gonmasaňyz sizi bombalajak diýip ýaňky täze bellenen ministr aýdýar. Wertolýody gonup, iki sany ahrannik köçä barýar, maşyn tutup, ýaňky şo maşyny alyp prezidenti gizlemäne, ýaňky şol waýennyý garnizona eltmäne. Üns beriň. Водитель, местный врач, сначала не узнает президента. Затем, поняв, во что вляпался, он высаживает Чаушеску, соврав, что автомобиль сломался. Ýaňky pasažir bir wraç bolýa kömek edeýin diýip boýun alýar, onsoň görse Çauşeski. Ýok, o-da tananak diýýär, bilenak häzir olugyny. Hawa, bilen, bilensoň görýär Çauşeskini, onsoň diýýär, Aý ýok, meň maşynym işlänok, bagyşlaň diýip, onam taşlaýar. Hatda halkam taşlaýar şony. Охранники находят другого водителя, на этот раз мастера по ремонту велосипедов. Но ехать чете Чаушеску некуда. Ни в горкоме партии, в Тырговиште, ни на местном заводе ему не рады и грозят расправой. Ikinji maşyn tapyp gidýärler. Ýaňky ony başga bir adamyň maşynyny alyp gidýärler bir ohrannik bilen. Indi nirä barjagyny bilenoklar. Hemme ýerde muny tussag edýärler. Один из охранников uходит na poiski drugoý maşyny i isçezaýet. Onam gaçyp gidýär. Охранnigiň biri men başga maşyn tapaýyn diýip çykýar-da gaçyp gidýär-de ýok bolýar. Gizlenýär. Çauşesku oşelomlен nenawistýu provinsialnyh žiteley. Çauşewski adamlaryň ýaňky muny zulum hökmünde görýäninden gaty geň görýär. Şul ýaly adamlar şuny ýigrenýän eken diýip, ýaňky hakyky düşýär-de, hakyky realny bir situasiýa barýar-da. On byl uveren, çto ego lýubit vsâ strana. Liş veçerom suprugam udaýotsa dobrаться do komissariata militsii, otkuda armeýskiý maýor uwozit prezidenta w raspoložennuýu nepodalýoku woýennuýu çast. Meni halk gowy görýändir diýip gezip ýören adam indi düşünýär, onsoň iki sany poliseýski şu woýennyý garnizona eltýär şulary. Biz siziň howpsuzlygyňyzy gorarys diýip, arkaýyn boluň diýip. Çauşesku wsё ýeşe dumaýet, çto naznaçennyý im ministr oborony na ýego storone, çto armiýa obespeçit ýemu zaşitu. Ýagny Çauşewskiý şo ýerde-de pikir edýär, men şu bellän täze bellän ministr Meň tarapymda häzir hemme goşunlary ýygnap, meni halas edip, ýene-de men ýaňky öz ýolbaşçylygymy dowam ederin diýip pikir edýärler. Samom dele diktator i ýego žena, sami togo ne znaýa, uje okazywaýutsa pod arestom. Ýöne hakykatdan hem diktator, ýagny Çauşesku we Ýelena aýaly bilen özleri şoňa düşünmän, öz ýaňky eýýäm arest edildi. В это время в Бухаресте появляется человек, который возглавит страну в переходный период, а затем станет первым всенародно избранным президентом Румынии. Это Ион Илиеску. Он занимал довольно неожиданную для лидера революции должность – директор издательства технической литературы. Şol direktor izdatelstwa, ýagny neşirýat, tehniki tehniki ýagny maglumat kitaplaryň neşirýatynyň direktory şol wagtlaýynça hökümeti dolandyrýar we soň adamlaryň seslerini alyp birinji hakyky arassa saýlawda utýar şol adam. Ильеску 59 лет. Он начал свой политический путь еще в 50-х. И во времена оттепели даже добрался до поста мини Iliesku 59 ýaşynda, ol öňden bäri ýaňky syýasata goşulyp gelýän. Министра по делам молодежи. У него была репутация либерала среди коммунистов. И когда Чаушеску начал выстраивать диктатуру с культом личности, карьеру Ильеску покатилась под откос. Ильеску звонит министру обороны и после короткого разговора отправляется на телевидение. В прямом эфире он сообщает, что армия переходит на сторону народа в борьбе против Чаушеску. Şul Iliesku Çauşesku wagtlarynda zyňylan, ýagny işden aýrylyp gyra zyňylan adam. Ine şu ýaly ýagdaý bolanda şu wagtlaýynça ministr berlen adama jaň edýär-de, gürleşýär-de 30 minutdan soň telewideniýä baryp aýdýar, hemme ýaňky harby gulluklar halkyň tarapyna geçdi diýip ofitsialno obýawlýat edýär. Из телецентра Илиеску направляется к генералу Станкулеску. Происходит удивительная сцена. Министр обороны докладывает директору издательства о положении дел в стране. Тем... Ine şondan soň göni wagtlaýynça bilen ministriň ýanyna barýar, ministrem doklad edýär şol adama. Sen halkdan çykan adam-da, halkyň ýaňky. Halk iň ýokarky organdyr döwlediň. Ine şu halkdan çykan adama doklad edýär ministr. Тем самым передавая ему власть. Şular ýagdaý we şoňa hökümeti tabşyrýar. В половину четвертого Илиеску выступил с балкона Центрального комитета и, как новый лидер, заявил о создании Фронта национального спасения, который будет руководить страной до проведения свободных выборов. Транзит власти свершился. Myrat aga, men şu taýda bir zat aýtjak bolýan. Bende şu taýda iň wažny moment. Bende bir sany adam halk sylaýar, öňden bir istoriýasy bar. Onsoň Minoborona, ministr oborona gelýär şoňa ynam bildirýär-de, hökümeti şoňa tabşyrýar. Bizem sen podçinýänäňde diýýär. Olam hökmän şolara söz berýändir. Sen geçmişde näme eden bolsaň, biz geçýäk, Seň bezopasnostyňy garantirowat etýäk. Sen gel, şu wagtlam ýurdy dolandyrmakda, ýurtdy parahatçylygy saklamakda bize kömek et diýip. Bizem häzir şon ýanak wagtlaýynça döwletiň strukturasynyň prinsiplerini oglanlar indi seň özüň kursda bilýäň çözdük. Biz nähili şoňa kimle gatnaşjak, näme etmeli falan etmeli. Şon ýanak adamlarymyzam bar hem içerde hem daşarda. Hemme hökümetiň içindäki işleýän ministerler zatlar-da bize goşulyşyp bizden garantiýa alyp bilýär şo wagtlaýynça döwletden. Gaty dogry. Bu şol onsoň olary garantirowat etýär. Geljekde şolara zat diýilmeýär. Mož işläp biler, işlemez ol başga gürrüň. Sebäbi olaň eden işlerine bagly bolar. Ýöne umumy günälik, günä geçiş hemme kişä yglan edilýär, eger halk tarapa geçseler. Iranda-da şo boldy, Ähli Rumyniýada-da şo boldy, ähli Orsýetde-de şo boldy praktiçeski. GKÇP bolanda şo boldy. Sebäbi şo neme eden zatlara hiç zat diýmediler praktiçeski. Şol üçin şuny ýaly tonkostlary biz bilmeli, öwrenmeli, halkam taýyn bolmaly. Eger hökümet ýolbaşçylary halka garşylyk görkezmäni, halk tarapa geçseler, olaň howpsuzlygyny biz üpjün edip bilýäris. Hakyky. Ony biz aýratyn ýüzleneris. Ýagny şu ýaly ýagdaý bolanda biz ýüzleneris. Ýöne öňünden aýdýarys. Eger-de siz ýolbaşçylar, polis, ohrana prezident, pograniçnyý, požarnik, prokuratura halk tarapyna geçip, siz wagtlaýyn hökümeti gollasaňyz, onda hem onuň çleni bolup bilersiňiz, hem-de öz azatlygyňyzdan mahrum bolman işleriňizi dowam edip bilersiňiz we günäleriňizi Abraýlam bolarsyňyz. Abraýlam bolarsyňyz. Sebäbi şul ýaňky çalyşmakda, şul bir diktator zulum sistemadan hakyky azat sistema geçeniňizde, demokratiýa sistemasyna näçe adamlar agzybirleşip hökümetde işleýän, sen MHM-iň başlygy bol, sen Minoboronanyň başlygy bol, halk bilen ylalaşyp, Ýaňky wagtlaýyn hökümet bilen ylalaşyp kömek etseň, onda sen bir topar adamyň jan saglygyny goraýaň, öldürmeýäň, gaýtyp gaty çalt ýagdaýda agzybir ýagdaýda bolup geçýär we biziň islegimiz şol. Halkyň islegi şol. Parahatçylygy üpjün edýär-de. Parahatçylygy üpjün edýäň. Sen zuluma zuluma gulluk etmän, halka parahatçylyga, adalatlyga hyzmat edýäň. Onda sen Onam kanuny bozanlary, kanuny bozanlary, ýurdy talanlary tutýaň. Sen etmeli işiňi etýäň. Hawa, hawa. Dowam edeliň, watandaşlar. Захватом правительственных зданий дело не ограничилось. Румыны пришли и сюда, во дворец, где жил Чаушеску. Люди, последние десятилетия прожившие в голоде и нищете, с удивлением рассматривают роскошные интерьеры дома диктатора. Ýaňky diňe hökümet jaýlaryny, ýaňky häkimlikleri, kabinet ministri, köşkleri basyp almadylar, halk basyp almady. Ol Çauşeskuň ýaşan ýerine gitdi, ýaşan köşgüne gitdi. Wanny с позолоченными кранами, бассейн, винный погреб и даже оранжерею с павлинами. Так жила чита Чаушеску. Пока остальная страна без преувеличения считала каждую копейку. Haçanda halk her köpügini sananda, Çauşesku gyzyldan çaýylan ýaňky tualetler, wannalary, öýüniň içiniň gyzyldan çaýylan gapylary, pawlinler, bir topar zatlaryny halk görende, Mundanam beter gahar geldi. Желающих взглянуть на покои президента так много, что им приходится стоять в очереди. Кто-то пытается украсть шахматы, но его хватают за руки. Положи на Şul şunuň ýaşaýyş durmuşyny görmek üçin bir topar adam üýşdi. Şony oçurt boldular, şony şuny görmek üçin. Biri şahmatyny ogurlajak bolup şony derrew halkyň özi tutýar. Halkyň özi hemme zat edýär. Porýadok saklaýar. Porýadok. MHM-den, polisden, beýlekiden gowy edýändir halk. Halk sebäbi adalatlyk üçin galýar we adalatlyk ideýany saklaýar. Biri adalatdan çykjak bolsa derrew ýerine goýýar. MHM-denem, polisdenem, beýleki prokuraturadanam derrew ýerine goýýar. Şonuň üçin halk haçanda gelende bardak bor, eýder, biziň halkymyz beýle, eýle. Poh iýýärler. Biziň halkymyz beýleki halkdan hiç hili tapawudy ýokdur. Serediň Russiýanyň halky gidip öz dogan ukrainlaryny öldürýär. Ýöne halk galanda şol adamlaram tersine adalatlyk işläp başlaýar. Bärde umumy tolkuna bagly. Tolkun adalatlyk, azatlyk we adamlaryň gymmatlyklary. Onda hemme halk şoňa ýa golýar. Eger tolkun ýallaklar, kezzaplar bolsa onda ýallaklar kezzaplar düşýär. Normal adamam ýallak kezzap bolmaly bolýar. На место не твое, а народное. По телевидению объявляют, что Николай и Елена Чаушеску арестованы в Тырговиште. На улицах Бухареста люди отмечают победу. Они... Telewideniýede yglan edýärler, Nikolaý Çauşesku, Ýelena Çauşesku arestde, arest edildi. Bütin halk toý edýär. Ine bizem Iki sany kezzaby tutanymyzda we onuň ýegenlerini tutanymyzda biz toý ederis. Biz zulumy basyp aldyk, aldyk, ýygnadyk, toý ederis şoňa. И skandiruют, Çauşesku wstretit Nowyý god w mogile. Çauşesku täze ýylyny ýaňky nemede mazarçylykda Mazarçylykda garşy alar diýip ýaňky aýýar, gygyrýar. Однако с наступлением темноты благостное настроение в столице сходит на нет. По всему городу происходят перестрелки армии и милиции с неизвестными противниками. Стрельба ведется с крыш и чердаков, из окон верхних этажей. Выстрелы слышны и у здания телецентра, и у здания Центрального комитета. Ýaňky gije bolýar welin, waýenniler bilen polisiň arasynda uruş başlaýar. Bular şol ikisem ýene bir bir topara garşy uruş alyp barýarlar. Özlerem bilenok nämäň urşy. Ha bulaşyk bolýar-da, şol üçin tejribeleri biz özümiz bilýäris. Gaýtalatmarys Türkmenistanda. Танков и крупнокалиберных пулеметов. Стреляют по жилым домам и памятникам архитектуры. Начинаются три смутных дня румынской rewolýusiýa. Şol ýaly üç günläp atyşyk gidýär şäherde. Ýaňky jaýlar atýarlar, köşkleri atýarlar. Özleri bilenok kime garşy göreşýänini özleri bilenok, bulaşýarlar. Gaty dogry belläp geçdiň. Телевидение подогревает истерию, рассказывая о неких террористах, наводнивших страну. Одного такого террориста, избитого до крови, приводят в студию. Это, оказывается, сотрудник Секуритата. Его схватили на площади только потому... Hä, ine üns beriň. Şo ýerde terroristler geldi diýip, ýaňky gizlin gulluk MHM adamlary we waýenler bilen polisleri uruşdyrýar şo ýerde. Ine Gurbangulam häzir Türkmenistanda şu ýagdaýdan çykmak üçin wariant gözleýär, graždan urşuny başlamak üçin. Bir tarapdan ýaňky nemeleri eltjek bolýar, talibanlary eltjek bolýar, bir tarapdan adamlary ýöne alyp atyp bütin dünýä görkezjek bolýar, terroristler çozdy diýip woýennoý položeniýe girizjek bolýar. Nähili şu ýagdaýdan çykjagyny bilenok. Adamlar gana bulajak bolýar. Adamlar gana bulaşyp, ýaňky graždan uruş bolanda bul gaçyp gidip bilýär. Muny ýadyndan çykarýarlar soň. Ine şul häzir wariant Türkmenistanda Gurbanguly MHM bilen kelle alyp şoň üstünde ýa kelle kelle işle kelle döwýärler. Şoň üçin watandaşlar men häzirem aýdýan hökümetde işleýän adamlar MHM gullukly gullukdaky ofiserler pograniçnyý oborona prokuratura polis watan Watany goramaly, Watan üçin, döwlet üçin döwletimi saklamaly diýip, şul ýaly kezzapçylyk edip, şo sözleri ulanyp, graždan urşup turzup, pullary ogurlap gaçýar. Eýýäm pullaryny Dubaýa we Katara çekdi, biziň habarymyz bar. Maşgalaň çenlerine çenli çykardy şol Gurbanguly. Bular gaçmana taýar. Ýöne gidende ýöne gitse, biz bulary ýaňky derrew tapyp alarys. Bulaşyp, bulaşdyryp gidende ýaňky alty aý, dokuz aý wagty bolar, adwokat tapynyp, goranyp başlan, başlynça. Şonuň üçin biz bulary gidirmeli-dä. Sizem akmak bolmaň. Prezidentiň ohranasy, MHM, polis, prokuratura, oborona, pograniçnyý gulluklar. Akmak bolmaň. Birnäçe wagtdan hemme zat ýüze çykar, ýalňyşandygyňyzy. Häzirden ýalňyşmaň. Muň esasy maksat sizi bulaşdyrmak. Ýaňky şular ýaly ýagdaýda diktatorlar bulaşdyrýar ýagdaýy. Halk başga tarapa gider ýaly. Öz-özi bilen göreşer ýaly, graždan urşy başlar ýaly. Bularam ýaňky gider ýaly, onsoň aýdar ýaly, a men maka graždan urşy ýok-da, asmanymyz parahat-da diýip. Özi bulaşdyryp gidýär. Şo güne özi ýaňky sokup gidýär gidende. Şoňa üns bermeli. Что у него был при себе табельный пистолет. Солдаты на взводе и ждут нападения террористов. Они готовы стрелять на каждый шорох. Командующий ВВС генерал Иосиф Рус решает усилить охрану аэропорта от угрозы захвата его террористами. Он отправляет туда курсантов школы сержантов. В суматохе никто не предупреждает военных, охраняющих аэропорт, что к ним направляется подкрепление. Военные решают, что на них напали террористы. Курсанты думают, что террористы уже захватили аэропорт. Начинается бой. Погибают 48 человек. Üns beriň. Ine, woýennyý ministr wagtlaýynça aeroporta terroristler gelmez ýaly usileniýe ugradýar kursantlary. We o tarapda ýaňky aeroporty saklap duran adamlar hä terroristler gelýär diýip kursantlary atýarlar. Kursantlar bolsa hä aeroport terroristler basyp aldy diýip olary atýarlar. Ine şuňa graždan urşy diýýär. Şuňa ýaňky bulaşyklary döredip diktatorlar şol ýaly ýagdaýda gaçyp gidýärler. Şuňa üns beriň woýennylar, pograniçnikler araňyzda agzybirçilik bolsun. Araňyzda bir ýaňky ideýa bolsun, adalatlyk, kanunçylyk we halka hyzmat etmek. Onda şular ýaly ýagdaýa biz girmeris. Gurbanguly Serdar ikisi bir topar kanun bozup zat aýdarlar size. Komanda bererler, ynanmaň, wagt çekiň, etmäň. Olaryň her munt öz ýagdaýlary kynlaşyp kynlaşyp her muntdan ýaňky türmä tarap bararlar olar. Масло в огонь истерии подливают и зарубежные СМИ. Французский телеканал демонстрирует тела погибших в уличных боях, называя их арабскими боевиками Чаушеску. При них якобы обнаружены визитки вице-премьера Иона Динке. Ни одно из расследований не подтвердит эту информацию. Daşy ýurt mass media, frans mass mediasy hem ýalan informasiýa berýär. Terroristler geldi, olar ýa hökümet tarapyndan alyndy zat diýip. Olam ýalan bolup çykdy. Следующей ночью по всей стране вновь вспыхивают перестрелки. Чаще всего стычки происходят просто из-за неразберихи и паники. Так солдаты одного из батальонов убивают посыльного, который спешил передать приказ их командиру. Garaz, ertesi woýennyň arasynda bulaşyk we kiçijik gapma-garşylyk döräp başlaýar, atyşyklar. Olam birek-biriniň ýaňky habarlary bolmansoň, bir bir armiýa birek-birine garşy, bir batalýon beýleki batalýona posylyna garşy göreşýär. Гарнизон городка в Трансильвании 15 минут стреляет по кустам, откуда раздался подозрительный шорох. Утром выяснилось, что туда забрела бездомная собака. Возле другого города сбивают вертолет, в котором везли арестованных генералов, виновных в Тимишоарском расстреле. Оба погибли. Ine, başga bir şäherde wertolýotda ol ýaňky watan dönek generallary arest edip getirende, ony olar atyp alýarlar, terroristler gelýär diýip. Garaz, bulaşyk bolýar-da, şu bulaşygam öňki MHM-şikler gyzdyrýarlar, gyzdyrýarlar we bulaşygy ýaňky ösdürýärler. В Бухаресте под окнами здания Минобороны военные убивают бойцов антитеррористического спецназа. Выжил только один спецназовец, его ранило в шею. Spetsnaz bilen woýennylar gidişýär. Sebäbi bular oňa terrorist geldiler diýip pikir edýär, bul oňa terrorist diýip pikir edýär-de, ikisi gyrylyşýar. We şo ýerde diňe bir adam spetsnazdan diri galýar. Бои заканчиваются только к вечеру 24-го, в канун Рождества. Начальник секретата генерал Юлиан Влад отдает приказ всем спецподразделениям встать на службу стране и народу, признать победу революции и прекратить сопротивление. Террори... Ine, bir ýolbaşçyň biri, Boldy, indi hemme gapma-garşyklary ýatyrmaly. Rewolýusiýanyň ýeňendigini boýun almaly we hemme zatlary duruzmaly diýip, ýaňky hemmelere prikaz berýär. Ýaňky karar Террористы, три дня наводившие ужас на жителей румынских городов, исчезают так же внезапно, как и появились. Hemme woýenler köşeşýär, hemmesi gidýär şäherden, hemme zat parahatlaşanýar. Жертвами румынской революции стали 1104 человека. 1004 sany, 104 sany adam şu rewolýusiýa sebäpli ardan çykýar. Это памятник им. Ine şolara goýulan ýaňky şolaryň ýaňky Ýadygärligi. Ýadygärligi. Большая часть из них погибла уже после бегства Чаушеску из столицы. Şolaryň köpüsi Çauşewski paýtagtdan gaçansoň ölýär. Sebäbi Çauşewski gaçanda ýaňky elbetde ýa komanda berýär ýa-da MKM ýurdy bulaşdyrýar. Ine şonda ýaman köp adam ölýär. Çauşewski gaçmaka az adam ölýär, gaçansoň köp adam ölýär. Но счет убитым еще не окончательный. В 75 километрах от Бухареста, в городе Тырговиште, решается судьба свергнутого президента и его жены. 70 kilometr daşlykda, ýagny paýtagtdan Çauşewskiň, ýagny Berdimuhamedowyň ykbaly çözülýär. Николая и Елена Чаушеску после долгих скитаний оказались в гарнизоне Тырговиште. Birnäçe wagt bir ýerde ýatyp ýöräp, ýatyp ýöräp, şu Targawişna garnizonyna barýarlar şular. Ýelena i Nikolaý Çauşewskiý. Два dnýa oni živut w holodnoý kazarme. Iz meb. Iki gün ýaňky şu kazarmada ýaşaýarlar, sowuk kazarmada, mebelden diňe şu ýaly ýaňky ýatag ýatag ýerler. Tam tolko soldatskiye krovati, stol i para stulyev. Когда чете Чаушеску первый раз приносят обед из офицерской столовой, они отказываются есть, полагая, что над ними издеваются. Haçanda ofiser, ofiserleriň ýaňky iýýän naharyndan şulara dadyrmana getirilende birinji gezek, şular pikir edýär, aý siz biziň üstümizden güljek bolýaňyz, bular ýaly hilli nahar, ýaňky pes hilli nahar adam iýýän däldir diýip, ýaňky otkaz edýärler, iýmeýärler. Им говорят, что черный, безвкусный и рассыпающийся в руках хлеб и пустой суп – это обычный рацион офицеров. Чуж... Olar düşündirýärler şu ýaly eliňde eräp duran gara çörek we etsiz çorba şul ýaňky ofiserleriň hakyky nahary. Чаушеску заявляет, что это ложь. Бывший президент до сих пор не знает, что он арестован. Ему говорят... Çauşewski diýýär ýaňky ýok bul ýalan bular ýaly armiýada adamlar aç ýaňky nahar iýenoklar diýip neme edýär. Şul näçe wagt geçende Çauşewski şonda-da düşünmeýär şunça wagt geçensoňam şul arest boldugyny düşünenok şul. Wagtlaýynça men häzir saklanýan häzir ýaňky ministr oborony hemme zat çözer men ýene iş ýerime bararyn diýip pikir edýär. Говорят, что его хотят защитить. Чаушеску все еще ждет, пока назначенный им министр обороны Виктор Станкулеску возьмет ситуацию под контроль. Ему Ýaňky ýanyndakylaram aýdýar, Çauşeska biz sizi gorarys, hiç kim sizi öldürmez ýaly. Bulam ynanýar şoňa. Можно будет наконец вернуться в свой любимый дворец к павлинам и позолоченным ваннам. Но Ýaňky şo ministr, bellenen ministr häzir hemme zady köşeşdirer, halky köşeşdirer. Menem öz gyzyldan çaýylan tualetlerime, pawlinlerime bararyn diýip pikir edýär, arzuw edýär. Gurbanguly ýaly-da itlerime, eşeklerime, pişiklerime, atlaryň ýanyna ýene bararyn diýip pikir eder, ýöne ol bolmaz. Но Станкулеску вместе с Фронтом национального спасения занят совсем другим. Вечером 24 декабря принимается решение о создании исключительного военного трибунала для не... Ýaňky Çauşesku tarapyndan bellenen adam, wagtlaýynça oboronany, ýaňky ministr oborona, goranmak ministri, muny goraman gaýtyp wagtlaýyn komitet bilen üýşüp, ýöriteleşdirilen woýennyý tribunal döredýärler. Murad aga, men şu taýda bir zat aýtjak wede, şo wagtlaýynça döwlet bärde Front nasionalnyý spaseniýe diýip atlandyrýarlar. Häzir şo ýaňky ýazyjy bar, öň komsomolda işlän şo bar, onsoň Minaborona girýär bir topar adamlar, şo rewolýusionnyý komitet şo döräp, indi şolar hemme zat ýurt dolandyryp otyrlar. Немедленного suda nad Nikolae i Ýelenoi Çauşesku. Хотя никто не говорил этого вслух, Было ясно, что приговором будет высшая мера. Ine şuny Gurbanguly eşitmeli. Şol wagtlaýyn komitet, wagtlaýyn ýaňky gurlan gurama ministr oborona bilen ýörite tribunal geçirýärler we eýýäm şo tribunal geçmekkä hemmesi bilýär. Wyşşa mera nakazaniýa, rastrel, ýaňky muny atmaly, şol ýaňky çäre görüljegini hemmeler eýýäm bilýär öňünden, sebäbi zulumyň eden zulumy şonça köp, Gurbangulyňam eden zulumy şonça köp, Gurbanguly biz bilen ölüme göreşýär, ýaňky ýa janly ýa ölüm ýoluna göreşýär. Ýolunda göreşýär. Şonuň üçin pikir etmäň, ýüzüp gülüp bize seredýänine. Ýok, bul her munduny dagyrdap dur. Işe gelende-de Serdar ikisi günde dagyrdap gelýärler. Biz aňyrdan maglumatlary alyp otyrys. Her gezek ine soňky günümiz diýip dagyrdap gelýärler şular işlerine. Na следующий день вертолет с членами трибунала приземляется в Targovishte. Ýaňky wagtlaýyn döredilen tribunal, şoň adamlary wertolýot bilen barýar prezidentiň saklanýan ýerine. Виктор Станкулеску набирает людей в расстрельную команду. В добровольцы записываются три десантника. Старшина Дарин Кырлан, старший сержант Октавиан Георгиу и их командир, капитан Ионель Буэйру. Ýaňky şol Çauşesku tarapyndan bellenen ministr ýöriteleşen rastrelnyý komanda toparyny belleýär. Şol attuw toparyny belleýär. Çauşesku Dobrowolny, dobrowolny öldür. Şondan üç sany desantnik dobrowolny girýär. Spesnazyň adamlary. Stankulesku беседует с глазу на глаз с капитаном, чтобы убедиться, рука у десантника в решающий момент не дрогнет. Ýaňky Statslenskiý şol atuw toparyň ýolbaşçysy bilen gürleşýär, serediň, ahmal bolmaň, atanyňyzda çotk atmaly, gyra atmaň, sizi öldürmeli, komanda berilse siz şony ýerine ýetiräýmeli diýip, ýaňky boýnuna goýdurýar şony. В час дня в казарму, где будет проходить трибунал, на БТР привозят 71-летнего бессменного президента Румынии. Arkadagy getirdiler, arkadagy. Ine şu Çauşeskini BTR içine gizläp halk öldürmez ýaly ýaňky atuw ýerine getirýärler. Bir kiçijik kazarmaň we ýaňky woýennyý çastyň tualediniň ýanyna goýýarlar şulary. Üns berip serediň. On byl neuznavaem. Бледный, как полотно, волосы взлохмачены, небритый. Однако он пользовался лосьоном после бритья. От него хорошо пахло. Ine, öz ýagdaýy ak, ýaňky azjyk sakgal zady ösen, saçlary hüşşerip dur. Ýöne şu ýerde şuny ýaňky medisinski osmotr edýärler. Haçanda şu medisinski osmotr edende, bul intek ynanyp ýör, şuny ýaňky öňki ýaly bakyp seredip, ýolbaşçylyk ýoluna ýaňky muny goýarlar diýip ynanyp ýör intek. Через 15 минут после короткой и довольно формальной процедуры проверки здоровья чету Чаушеску вводят в помещение. 15 minutdan soň şu ýagdaýyny barlap, muny ýaňky ýöriteleşen bir otaga salýarlar. Николая видит своего друга Станкулеску и облегченно вздыхает. Виктор, наконец-то! Nikolaý Çauşeski, ýaňky Gurbanguly diktator öz bellän ministrini görüp, ýaňky şo giren tamyna ahyr ýaňky rahatlaşýar-da aýdýar, Wah, ahyr sen bärde ekeniň diýip begenýär. Холодная реакция Станкулеску лишает его последних иллюзий. Stankulewski ýaňky sowuk ýagdaýda şoňa seredýär welin, Çauşewski düşýär. Hemme zat eýýäm ýykyldy. Начинается трибунал. Чаушеску сразу заявляет, что не признает никаких судов над собой. Ine şu tribunala serediň ýaňky adamlar woýennyý tribunal edýärler. Bir gününe belläp ertesi eýýäm karar çykarýarlar. Ine şu tribunala Çauşeskini getirip şony sud edýärler. Olam Çauşesku diýýär, men siziň tribunalyňyzy hasap edemok, bu ýalan, bu döwlet agdaryşygy, aý bir topar zatlar aýdýar. Po Konstitusiýa sudit prezidenta может tolko parlament. Ine kanun kanuny neme etjek bolýar görýäňmi götleri. Gurbanyň konstitusiýasyny. Siz prezidenti biz prezidenti aýry bilemzok. Biz prezidente ýaňky çalşyp bilemzok. Biz Gurbangulyny halk maslahatynyň ýolbaşçysyny çalşyp bilemzok. Diňe halk maslahaty çalyşmaly. Bulam şeý diýýär. Siz meni aýyrjak bolsaňyz halk maslahaty çözmeli. Siz meni ýaňky karar çykarjak bolsaňyz halk maslahaty çözmeli diýip aýdýar. Şulam şolar şol ýaly zat diýýär. Konstitusiýa boýunça. Ýöne kim ony gulak asýar? Şonuň üçin men aýtýan-da, oň çykaran kanunlaryny bar tualete äkitsinler. Но диктатор собственными руками выстроил систему, в которой закон превратился в инструмент преследования неугодных. Şul diktator ýörite konstitusiýany şoňa ýaňky getirdi. Şul konstitusiýanyň esasynda döwlete bir garşy bolan adamy ýörite yzarlamak üçin ine şul sistemany döreden soň ine şu sistema gelip Diňe adamlaň garşysyna haýyrlanmak üçin haýyrlanýarda konstitusiýany. Başga zat üçin haýyrlananok. Hawa. Ine şul sistemada şuňa gelip kellesine ýene täzeden berýär. Десятилетиями в Румынии по этим же законам судили оппозиционеров и журналистов, не давая им и шанса на оправдательный приговор. Ine onlarça ýyllap şul esasynda, şu konstitusiýanyň esasynda, şul ýaly ýaňky kanuny öz bähbidi bilen bir topar oppozisionerleri, žurnalistleri şolara özüni goramaga şans bermän sud etdirip ýygnadylar, ýitirdiler, öldürdiler. Indi özüne gezek galanda näme diýýär? Üns beriň. Prezidentu predostawleny adwokaty. No eto tože formalnost. Na Prezidente adwokatlar berildi. Üns beriň. Formalnost ol ýaňky prosedura. Общение с защитниками Чаушеску дают две minuty. Adwokaty po lýubomu woprosu wstaýut na storonu sudýi. Sa Çauşesku bilen gürleşmäne adwokatlara iki minut berýärler wagt. Bulam gürleşip ýaňky özleri tribunalyň komissiýanyň tarapyna ýaňky geçýär tarapyny tutýarlar. Ine Türkmenistanda-da şo zatlar häzir halkymyzyň üstünde şol ýaly sud geçirýärler. Soňunda Gurbangulyň üstünde-de şol ýaly sud bolar. Sebäbi nähili halky eden bolsa halkam şony şeýle eder. Gaýta göni gaýtaryp berer. Sam sudýa wystupает w roli obwinitelýa narawne s prokurorom. Pri Çauşesku politiçeskiý prosesy byli nasmeşki nad prawosudýem. Ine şol sudda ýaňky sudýa bolany kazy, kazy obwinitel ýaly ýaňky garaýjy ýaly şoň tarapyny tutup garaýjy bolýar. Öň şol sistema bilen bular oppozisionerleri, azat adamlary sud edip ýaňky türmä taşlaýardylar. Indi özüne garşy şol özüniň guran sistemasy işläp başlady. Teper çerez takoý proses ýemu predstoit proýti samomu. Prokuror zaçitywaet svoýu reç. Nikolaýa i Ýelenu Çauşesku obwinýaýut po çetyrýom statýam Ugolovnogo kodeksa, razruşeniýe nasionalnoý ekonomiki, waaružo. Üns beriň şuňa, kazy karar çykarýar. Şul prezident Çauşeskini dört sany kanun boýunça ýagny jezalandyrjak diýýärler. Birinji ekonomikasyny doly ýagny doly pytradan pytradan boýunça. Ine serediň Türkmenistanyň ekonomikasy doly pytradyldy. Gurbangulyň gazanan ýagny jenaýat işi. Ikinji. Wystupleniýe protiv naroda i gosudarstwa. Ýaňky halka garşy we hökümede garşy kararlar we çykyşlar, ýaňky buýruklar şoň üçin ine Gurbanguly etdi. Halka garşy, hökümede garşy, hökümet işgärlerini basyp, Öz bähbidi üçin konstitusiýany üýtgedip otyr. Konstitusiýany üýtgedi öz bähbidi üçin, döwledi ataka etdi öz bähbidi üçin. Şo ikinji kanun. Razruşeniýe gosudarstwennych institutow i genosid. Ýaňky hökümet institutlary, ýaňky hökümet işleýiş institutlary, guramalaryny, Prinsiplerini. prinsiplerini, mysal üçin, häkimlik öz işini etdirenok, Gurbanguly seredip dur. Diňe Gurbanguly aýtmasa edenok. Şoň ýaňky häkimlik bolanda ýaňky administrasiýa institutlar diýilýär şoňa. Şol administrasiýa institutyny doly paralizowat edeni üçin. We sud sistemasam mesel özbaşdak bolmaly dä. Prokuror özbaşdak hemme zat bulaşdyr. Ýa döwlet sistemasy doly basyp alansoň, şolam jenaýat iş hökmünde ýüzüne goýulýar we genosid, halkyň genosidi. Obwinitel prosit sudýu prigovorit bywşego prezidenta i ýego ženu k smertnoý kazni. Garaýjy öňki prezident we onuň aýalyny ýaňky atuw jezasyna jezalandyrmakdygyny talap edýär kazyýetden. Çauşesku otkazywaýtsa dawać pokazaniýa, utwерждая, что on podotçeten liş Nasionalnomu sobraniýu. Çauşewski ýaňky otçýot bermäni ygtyýarlygyny aýyrýar. Ýok berjek däl diýýär otçýot. Men diňe Halk Maslahatyna ýaňky otçýodymy berjek, başga meni sud edip biljek ýa jezamy berip biljek adam ýok. O Halk Maslahatam men ýaňyja görkezdim wideo. O pampersli ýallaklar böküp tans edip Arkadag şöhrat diýip gygyryp ýörenler. Ol samsyklaryň öňünde men jogap berjek, siziň öňüňizde jogap berjek däl diýýär. Но председатель трибунала продолжает его допрашивать. Почему крестьяне в Румынии живут впроголодь? А президент... Ýöne ýaňky nemäň tribunalyň ýolbaşçysy kazyýet kazy mundan muny sorag edýär. Näme üçin daýhanlar aç, daýhanlar erbet ýaşaýar, ýöne siziň ýaşaýşyňyz olaryňkydan gowy diýip. Prezident w eto wremýa stroit sebe dworcy. Näme üçin daýhanlar kösenýär, halk aç ýaşaýar, ýöne sen şo wagtda ýaňky öz köşkleriňi gurýaň diýip, ýaňky muňa sorag berilýär. Ine Gurbanguly şony edýär-de. Halka köçe ýok, aç ýaşap ýör, bulam öz köşklerini gurup aýlanyp ýör. Türkiýede kösenip ýörler, çagalaryny görüp bilenakla how, öz maslyklaryny äkidip bilenakla ýurtlara, eý haramzada, Sen etýän işiň bir oturda oýlan. Ine şul jenaýat işdir. Ine şuň edýän işi halk öz ýaňky ýaşaýşyny durmuşyny gowulaşdyrjak bolup, ýaşajak bolup Türkmenistany terk edip gidýäni we daşary ýurtda gul ýaly işläp çagalaryny ekläp şo ýerde ölüp ýumrulyp, şo ýerde heläk bolýany şoňa jeza hökmünde, şo babatda-da bulam öz şäheri Arkadag şäherini milliard goşup gurýanyny we köşkler gurýany üçin şo jeza hökmünde şundan sorag edilip, şo jeza hökmünde goýulýar. Bizem şony goýmaly Gurbanguly. Biz bar-a şoňa jeza goýmaly bolsa bir müňe golaý statýa bar. Şoň dördüsini alyp, şuny ýene atuwa ýaňky karar çykaryp bolýar. Diňe dört, dört statýany. Почему все программы развития страны существуют лишь на бумаге? Näme üçin Türkmenistanyň ösüş programmalary diňe kagyzda bar diýip, şoňa ýaňky jeza hökmünde sorag goýýarlar. Nikolaý либо вовсе не отвечает, либо говорит цитатами из пропагандистских телепередач про небывалый подъем экономики, строительство школ и больниц, рас Diýýär, Nikolaý Çauşeski ýa jogap bermek ýa-da öz bir öwrenen, ýat tutan sözlerinden, propaganda sözlerinden aýdýar. Men birnäçe bolnisalar goýdum, men mekdepler gurdum, men ony etdim, muny etdim diýip, bolmadyk zatlary, ýagny kellesine gelen zatlaryny gürleýär. Svet selskogo hozýaýstwa. On werit wo wsýo eto daže na poroge smerti. Men oba hojalygy ösdürdim, men türk men ýaňky döwleti ösdürdim diýip aýdýar-da, ýaňky şo telewideniýä edilen propaganda ynanyp, soňuna çenli şoňa ynanyp gezip ýör. Ine Gurbangulam şo zatlara ynanyp gezip ýör. Ýaňky men döwleti galdyrdym, men hemmeleriň Ýok, bi men men muňa garşy Myrat aga. Bi hiç bu haramzada gowy bilýär nätdirip ýurt talaýanlaryny. Oň üstünde hiç gürrüň ýok. Bu haramzada tapawudy bilen şunda. Bi Bi partiýany aldamaly. Bir towar zat eden, etmedik däl abi. Bu bir towar partiýa bar şuny getiren. Öňünde hemmesi partkomlar, zatlar, struktura, komsomol komiteti, dünýäde bütin dünýä e, kommunistleriň guramasy bar, şoň agzasy. Ozan bir towar zat etmese bolana. Bu haramzada hiç zat. Näme diýeýin bir aňyrda bir akmak, nadan çöp başy eden zat diňe ogurlyk etmäni bilýär. Ýurdy dargatdy. Hiç kanunçylyk diýen zat Türkmenistanda ýok. Türmeleň ýagdaýy, türmeleň ýagdaýy. Ete jähennem türkmenistanlylar üçin. Ýok, ony ýanak etmek bolanak. Tür öz graždanlaň Türkiýede gul bolup ýörkä sen nämä jaý gurýaň? Nämä köşk gurýaň? Nämä gerek saňa? Sen gitde birinjiden şolary getir ýurduňda işlet, normalny ýaşasyn, onsoň şola gowy ýaşap başlandan soň bar altyndan köşk gur. Şonuň üçin bu bilýär eden zadyny. Bular bara puly ogurlap berýär beýlekilere. Tapawudy şu. Muňa bir Putine pul berene. Bir hiç kime özi edendir helle. Ýöne bu haramzada daşary ýurtda kim şuňa howp salyp biljek bolsa Talybandan tut Iranyň hökümeti ta Putine çenli baryp türkmenden iýjek çöregini agzyndan alyp şolara berýär. Hakyky. Ýok bu samsyklyga salyp ýaňky men bilmediksirän bolup gezip ýör. Bilemok diýip. Ýöne hakyky hemme zadam bilýär. Dogry aýdýaň. Dowam edeliň. Судья переходит к допросу Елены Чаушеску. Кто написал все ее научные работы? Зна Ýelena Çauşeska sorag berýär, ýagny kazyýet. Bir topar seň çykaran kitaplaryňy kim ýazyp berdi diýip. Ine Gurbanguly Berdimuhamede berdi sorag. Знала ли она, как ученый, о геноциде? Елена Sen ýaňky ýazyjy hökmünde halkyň genosidini gidip dur, ýaňky halka zulum gidip duruny bileňokmy diýip, şoňa sorag berilýär. Ine men Gurbanguly sorag berýän. Çauşeska beren soragy size gaýtalaýan. Siz bir topar 58 kitap ýazdyňyz. Halka genosid edýäniňizi bileňzokmy siz? Halkyň 45 prosendi daşary ýurtda gezip ýör. Türkmenistanda işsizlik, Türkmenistanda halk ölüp ýör. Ýa moral taýdan, ahlak taýdan ýykyldy halk. Bileňzokmy şu kitap ýazyp şo zatlary? Näme üçin daşary ýurtda Stokgolmda ýaşaýan Ak Welsapar aga bilýär şo zatlary? Jemi 22 kitap ýazan. Siz 58 kitap ýazyp Türkmenistanyň içinde hemme zady gözüňiz bilen görüp bilýän adam bileňzok şo zatlary. Ol ýazyjylaň ýazyjylyk ukypyny ogurlaýan adam ol. Ol şolary ogurlaýar gorkuzyp. Hawa. Eý şuň şuň kezzaplyk etmedik bir oblasty ýa ugry barmyka men şoňa şony biljek bolýan. Geldi Käriziň atlarynam ogurlady. Hawa. Din dinde kezzapçylyk. Hökümetde kezzapçylyk, öz oglunyň haklarynda kezzapçylyk, Ginnese düşjek bolup kezzapçylyk, atdan ýykylyp barynjy baýragy utup kezzapçylyk edip masgara bolup bütin dünýäde 15 million dollar alan, ýaňky saýlawlarda kezzapçylyk edip nemeden, ýygnaklar kezzapçylyk edip adamlardan pul ýygnap ýören ministrlerden, wise-premýerlerden. Şuň kezzapçylyk etmedik zady ýok. Men Ogulgerek gelnejä ýüzlenjek bolýan. Meňem gyzymyň ady Ogulgerek. Bizem şul gyzymyza köp garaşdyk. Ýaňky dogranda. Siz-de ene-ataňyz köp garaşanlar sizem bir gowy durmuşa çykyp bir abraýly maşgalaň ejesi bolarsyňyz diýip pikir edendirler. Siz şul ýaly kezzabyň ýanynda nähili ýaşap bildiňiz? Her welaýatda bir aýaly bar. Ine Londonda siz-ä Londonda gezip ýördüňiz sizi gizledi. Şo ýerde-de ors aýaly bar Olýa çagalar bilen. Siz nähili bilmediksirän bolup ýaňky ýaşadyňyz. Size sorag berlen şo sorag. Daşlaşyň şu kezzapdan. Ýakynlaşmaň hakyky ahal aýaly bolýan bolsaňyz ýakynlaşmaň şoňa. Bul bir masgarabaz. Dünýäň masgarabazy. Gutaran diýilýär türkmeniň arasynda. Türkmençilikde gutaran diýilýär. Murad aga seret bizde. Aňyrsynda eýýäm limit ýok, gutardy şu. Türkmenistanyň birinji özbaşdak prezidentiniň maşgalasy Türkmenistana baryp bilenaklar. Özem şoň ogly ýanak bolup gezen şo tada. Şony öldürip, indi şoň şolaň çagalary ýurda baryp bilenak, şo kakasynyň mazaryna baryp bilenaklar. A şondan başga näme jenaýat iş gerek? Biýa şoň üçin aýtýan-da, bu haramzada bar-a, muň hiç hili ruhy, moralny diregi ýok. Halkyň öňünde bir adam öňüne çykyp şuňa sorag berse, jogap berip biljek zady ýok düýbünden. Şoň üçin hem hiç wagt metbugatyň öňünde, žurnalistleriň öňünde çykyş edip bilemok. Absolýutno çykyş edip bilemok. Çykyşyny görkezdim ýaňyja. Ýok, edibilenok. Ha, edibilenok. Et görmedik-de, et bilenok. Edip, edip şuraya žurnalistlerle gürleşip, kritika soraga jogap berip, gürleşip, zat edip, ine şul ýaly, ýa özüňi forme edip, ýa formasiondan geçip, ýolbaşçylyga gelýäň sen. Şu zatlary görmedik, bu diňe gybat, ýallaklyk. Nyýazowyň elini ogşap-ogşap ýalpyldatdy. Şo kabinet ministrde gybat edip Nyýazowy adama satyp gezdi. Häzirem şo gybatçyk gylygy bardyr. Heleýdenem beter. Wende şu meselen Nyýazowyň çagalary-da, Nyýazowyň çagalary, eger şu kakalarynyň eden zady birazjyk dogrulygyny bilýän bolsa-da, şu hawa bir zat etdi diýse-de, şular şu wagt dyzardylar, ýurtda meňem ýurdum şo diýip-de, şolar-da bilýär, o haramzada-da ýurduny deňe zyýan ýetirdi. Talak Peýda ýetiren zady ýok. Şoň üçin bular-da gaçyp gel, bize zat diýmese bolýar. Bularyň hemmesi bir haramzada-da diýýär. Öz şu çagalary bilýär kakalarynyň haramzadalygyny. Hawa, bilýär. Ine, Nyýazowyň gyzy, men aýdaýyn, ine, türkmen halkyna maglumat berýän. 25 milliard dollary Nyýazow ogurlap gyzyna geçirdi. Ogluna-da geçirdi. Ogla öldi diýýärler-dä. Şuň puluny aljak, oglunyň puluny aljak bolup, ýegenler ylgady yzyndan. Ýewropada meniň habarym bar. Gyzy Germaniýada, Angliýada bir topar mülkleri alyp, şo pullary, halkyň pullary Saýatda, Garabekde, Halaşda, Hojambazda, Bolşewikde, Kerkide, Kerkiçide, bu tarapyny al, Balkan, Ýediguly, Çeleken, bu tarapyny al, Gökje, Ýaşlyk, Bagyr, bu tarapyny al, ýaňky şo ýerde etraplarda köçeleri düzetmeli pullar ogurlanyp ine Nyýazowyň gyzynda Ýewropada gezip ýör. Nesip bolsa biz azatlyk alsak şo pullaram we onam jenaýata çagyryp şo pullaram getireris Türkmenistana. Adalatlyk ýeňer. Gitjek ýeri ýok. Hökmän. Şu gün bolmasa ertir ýeňer adalatlyk. Biz ýeňip bilmesek bizden soňkular ýeňer. Hökman ýeňer adalatlyk. Durmuş şeýle. Ýok, Myrat aga, biz özümiz ýeňýäs. Şu häzir şu hereketlerimizi yzygiderli edibersek, bu aýtýan-a, absolýutno hiç diregi ýok. Muny aýyrmak hiç zat. Diňe biraz wagt gerek. Bişirmeli, bişir, adamlaryň üstünde işlemeli, ýol görkezmeli, näme etmelidigini. Özümiz taýyn bolmaly dürli situasiýa. Situasiýalary özümiz döredip bilmeli. Biz şolary edip ýok. Nesip bolsa eý çaltykda aýyrarys. Häzir eý nam eýdi fetirde-de halk barar. Ozal özümi gowy trening bolar biz etmeli zatlary aýdarys. Häleke Berdimuhamede-de görkezip otyr. Hä geljegiň şudur diýip haramzada. Biz efirimizi dowam edeliň Muhammet aga rugsat berseňiz. Ine serediň aýalyna sorag berýärler. Şunça kitap ýazyp halkyň kösenýänini bilmediňmi sen? Näme sen ýazyjy bolup bir topar ylmy açyşlar edip bilmediňmi şo zatlary diýip ýaňky kazyýetde sorag berýärler. Отказывается отвечать на вопросы. Aýaly Çauşeskiň aýaly Ýelena Çauşeski otkaz edýär men soraga jogap berjek däl diýýär. Näme jogap berdiň oňa? Adwokaty Çauşesku w swoýom wystuplenii podderžiwaýut obwineniýe po wsem punktam. Byw. Adwokatlar, Çauşeskiň adwokatlary garalaýjyň hemme punktlar boýunça, hemme ýaňky maddalar boýunça jenaýat jezasyny golýarlar. Prezident otkazywaýtsa ot poslednego slowa. On prodolžaet nastaýiwat, çto budet otweçat tolko pered parlamentom. Ýagny jenaýat işlerini golýarlar adwokatlar we Çauşewski diýýär men diňe parlamentiň öňünde jogap berjek siziň hakyňyz ýok diýýär. Üns beriň Gurbangulam diýer ertir men Halk Maslahatynyň ýolbaşçysy Halk Maslahaty iň ýokarky organ pohyýa iň ýokarky organ dünýäde ýaňky döwletde halkdyr. Ýöne Myrat, özi gelende parlamentiň başlygyny aýyryp, başlygyny aýyryp, özi hiç kim parlamentiň başlygyny aýyryp, özi şu tagta oturyp, özi prezident boldy. Hawa. Hiç kim, hiç bir gulluk döredip ýa organ döredip, Halk Maslahaty, Halk Maslahaty ikinji kwadratda, Halk Maslahaty onunjy kwadratda, ýene bir zat, 100 mün sany Halk Maslahaty döretse-de, iň Türkmenistanda uly organ halk bolýar. Halk şular ýaly netijä gelse, şuny sud etmeli diýse, şo bolýar. Halk konstitusiýany durduryp, şuny atuwa karara çekmeli, ýa şuny, şuny, şuny etdi diýip karar çykarsa, halk şo bolýar. Şonuň üçin bular aldajak bolýar. Halk maslahatyny döredip, fiktiwny zat döredip, men şoňa bagly, şolar meni sud etmeli diýip, bir topar ýaňky öz lowuşkalaryna girip gizlenjek bolýar. Bolmaz. Konstitusiýada berk ýazylan. Bütin dünýäň adam haklaryny goraýan jarnamada berk ýazylan. Häzirki soňky çykan 1978-nji ýyldaky Deklarasiýa praw, graždanskih praw i politiçkih praw çeloweka şo ýerde-de berk ýazylan. Konwensiýada. Soňky konwensiýada. Hemme döwletler gol çekdi. Iň ýokarky organ döwletde prezidentam däl, Halk Maslahatynyň. Bäş sany geroý, bäş sany geroý adyny alan adamdam däl. Halk. Iň ýokarky alnan organ döwletde halk. MHM-de däl, prokuroram däl, şoň hemmesini alyp görseň, bir terezede goýsaň, halkam beýleki terezede goýsaň, halk. Iň uly dereje halk. Şoň üçin şu ýaly gizlenip bolmaz, Gurbanguly öňünden aýdýan size. Wagtyňyz bolýaka jyryň häzir. DWT we demokratik oppozisiýa sizi gabar alar sizi. Biz sizi alman goýmaýas. Geliň dowam edeliň. Sud udalyayetsa na prinýatiýe rişeniýa. Sud ýaňky suduň wekilleri netije almana daşyna çykýarlar. Na to, ştoby prinýat rişeniýe, nujno menýe poluçasa. Netije almak üçin ýarym sagatdanam az wagt gerek boldy. Tribunalul în numele legii și al poporului, declarând în secret, condamnă cu unanimitate de voturi pe inculpați Ceaușescu Nicolae și Ceaușescu Elena la pedeapsa capitală Поскольку они не признают tribunal, у них нет права на апелляцию. Приговор Üns beriň, şu tribunaly şular ýaňky bir organ hökmünde görmänsoň, şularyň apelýasiýa bermäne hakam ýok. Apelýasiýa diýmek, ýaňky men yrza däl, men täzeden şul arza seredilmeli, meň arzam täzeden seredilmeli, täzeden sud bolmaly. Şoňa apelýasiýa diýýär. Şuňa-da şoň etmäne haky ýok, sebäbi bular ýaňky sudy hasap edenok. Обжалованию не подлежит и будет приведен в исполнение немедленно. Весь tribunal от начала и до конца занял 1 час 20 minut. Bular karar çykarýar, woýennyý tribunal. Atuw jezasyny bermeli dört sany punkt bozany üçin we şul atuw jezasy derrew ýerine ýetirilmeli diýip. Şul hemme çözgüt, hemme tribunal we atuw Bir sagat 20 minutyň içinde bolup geçdi. Виктор Станкулеску, которого Николай Чаушеску считал близким другом и которого злые языки даже называли любовником Елены Чаушеску, этот человек приказывает связать супругам руки. Özüniň bellän adamy, ýagny agyr ýagdaýda bellän adamy Stanileski. Şol Adam aýalynyň lýubownigi. Üns beriň, Ýelena Çauşeskuň lýubownigi. Şol Ýelena bilen Nikolaý Çauşeskuň ellerini ýaňky baglaň diýip, ýüp bilen baglaň diýip buýruk berýär. Hiç kimiň ýanynda uwaženiýeleri ýok-da, hiç kimiň ýanynda. Düşünýäňmi? Daže doganynyň ýanynda. Doganam gaçyp gidýär. Doganam gaçyp gidýär. Он взглянул мне в глаза и понял, что умрет не когда-то в будущем, а прямо сейчас, и заплакал. Ol diýýär, meň gözüme seredip, düşündi. Ertir ýa soň bir gün ölmez, edil häzir öljegine gözi ýetip aglap başlady diýýär. Эта сцена до сих пор снится мне в кошмарах. Приговоренных ведут к стене солдатской уборной. Рыдающего Чаушеску и его жену ставят у стены. Николай кричит «Смерть предателям! Да здравствует социалистическая республика Румыния!» Ýaňky ikisinem şo ýerde tualet bar, tualediň gapdalynda goýýarlar. Nikolaý Çauşeski aglaýar, aýalam aglaýar, aýala sögýär, agzyndan geleni sögýär. Gürläbem bilenok, sebäbi orta mekdebini gutarmadyk bir aýal. Bir olam bir zulum. Nikolaý Çauşeskam sosialistik respublika ýaşasyn diýip gygyrýar. Swobodnyý i nezawisimaya. Ölüm watan dönükleri ölüm sosialistik respublika ýaşasyn diýip gygyrýar. Lozung gygyrýar-da, näme üçin diýseň. Kellesindäki soňky kellesi ýaňky diňe lozungdan ybarat bolansoň soňky lozung gygyrýar-da. Başga diýip biljek zady ýok. Onam Türkmenistanyň kommunistleri berendirler oňa. Hawa. We internasional aýdyp başlaýar. Internasionaly ýaňky on ýedinji ýylda Lenin dagy ýaňky ýazdylar. Men toçno kimiň ýazanyny ýadyma düşenok. Ýöne şony ýörite hemme proletariat, ýaňky işçiler solidarny bolany üçin şony ýazdylar. Ýelena же prosto obkladywает swoich palaçey matom. Ýelena bolsa öz ýaňky atuw edýän adamlary ýaňky elhenç söz bilen sögýär üstüne. Когда kapitan Bueýru kriçit Ogonь! razrяžает svoý magazin tolko on. Dwoe drugih çlenov rasstrelnoý komandy ot wolneniýa zabywaýut perewesti awtomaty w režim strelby oçeredýami i Ine Gurbanguly serediň, siziň geljegiňiz. Biz ýörite şu temaň adyny Çawşe Gurbanguly Çawşeskuň taryhyny gaýtalaýar diýip goýduk. Ine siziň geljegiňiz. Hormatly watandaşlar men yzyny terjime edeýin häzir indi gutaryp gelýäs şunça wagt aldyk. Iki sagatdan gowrak boldy efir. Şu ýerde agon diýlende ýagny atmaly diýende şol ortada duran kapitan atyp başlady. Ýanyndaky iki adam dobrowolny ýagny özi ygtyýarlyk alyp çykan adamlar men atuwda atuwa gatnaşyp atjak diýip prezidenti. Şol adamlar Awtomadyna ýaňky awtomatyny oçert goýup, odinoçna goýman awtomady oçerde goýup, bar oklary zaýalap ýaňky aljyradylar diýýär. Делают лишь несколько одиночных выстрелов. Казнь свершилась так быстро, что оператор даже не успел ее толком заснять. Ýaňky şeýle bir çalt ýagdaýda boldy, operator albom ýetişmedi diýýär. Место казни сохранилось в исходном виде. Его можно посетить и сегодня. Şunuň öldüren ýeri indi ýadygärlik boldy. Şo zulumyň ýiten ýeri ýadygärlik. Ine Gurbanguly, siziň ýiten günüňiz Kanalizasiýaň ýany özem, ola, kanalizasiýa. Kanalizasiýaň ýany şu arkasynda tualet şoň. Ine Gurbanguly Berdimuhamedowa biz aýdýas. Siziň ýok bolup giden günüňiz türkmen halkyna azatlyk we baýram bolar we şo günden başlap bütin türkmeniň aňyrbaşy günlerine çenli baýram bolup durar. Şo şony eşitseň, ine şu sözleri eşitseň adamzat bolýan bolsaň özüňizi atmaly siz. Derrew ýagdaýda. Ýa-da jaň etmeli oppozisiýa, meni halas ediň, çykaryň şu ýagdaýdan diýip. Ine, şu ýerde ýazylgy, haçan, 25 dekabrda 1989-njy ýylda sagat öýlän on dört 45-de ine, Çauşesk, Nikolaý Çauşesk, Ýelen Çauşeski atuw karary ýerine ýetirildi diýip, ine şu ýerde ýazylgy. Bizem şo şony pamytnik hökmünde, ýadygärlik hökmünde goýarys. Geljekki nesil şu zatlary görüp, hiç wagt Türkmenistan diktatura gelmez ýaly. Muhammet aga. Şu soňuna çenli goý şuny, ýene şu gowy zat aýtýar. Şony bir göreýli. Меньше чем через час тела Николая и Елены Чаушеску на вертолете доставляют в Бухарест и выгружают на стадионе команды Стяуа. Теперь на поле целые сутки лежат бывший генсек и его жена, завернутые в плащ палатки. А пьяные офицеры из охраны, светя карманными фонариками, приходят поглазеть на тела полноводного Дуная, разума и матери нации. Никто не может поверить, что все это происходит на самом деле. Bir ýarym sutka şular ýatdylar, ýaňky ýöriteleşdirilen kazarmada. Ofiserleriň fonarik gelip surady, ýaňky görüp, geň galdylar. Şul ýaly gysga wagtda şul iki sany bire ýaňky millediň ejesi millediň ejesi beýleki bir başga bir söz bar. Çalt ýagdaýda şular öli bolup ýatyrlar. Şoňa geň görüp ýaňky. Olam arkadagy, ýagny näme diýýär? Swetoý bir zat näme diýýär bir ýalkym berýän, halkyna ýalkym berýän. Ýalkym berýän adam. Güneşi, güneşi. Güneşi. Этот человек казался себе и другим всесильным. Он мучил неугодных ему людей. Şul adam. Her wagt özüne men iň güýçli, döwletde iň güýçli adam diýip hasap edýärdi. Beýlekileri gynap, heläk edip ýören adam. Zwarował sredstwa, prodwigal na dolžnosti teh, kto emu nrawilsya, çlenów Ýaňky hökümediň pullaryny ogurlap, hemme hökümet işgärlerini diňe öz tanyşlaryny, kezzaplary goýup gelýän. Semьи своей. On kazalsya nedosягаемым tam. Öz maşgalasyny işe goýup, beýleki halka hiç wagt el ýetirmezlik ýagdaýda bolup duranka. Na tom samom balkone. No ni. Şo şo balkonda, ýagny el ýetirilmezlik ýagdaýda şol birinji görkezilen balkonda duran wagty ndan bäri, diýýär. Ни zabory dworca, ни wysokie steny, ни wernoe okruženie, niçto iz etogo ne pomoglo Nikolaýu Çauşesku. Sudýbu. Şol ýokarda durulan, köşgüň ýokarsynda, balkonda durup, adamlaryň ýaňky ykbalyny çözýän ýaňky mümkinçilik, ne-de öz dogan-gardaşyňy hökümede goýup, ne-de şu zatlar, ne-de kezzapçylyk edip, kezzaplary daşyňda üýşürip, halky gynap, halky gorkuzyp, ne-de bu zatlar, hiç zadam şuň ykbalyna täsir edip bilmedi. Ykbaly ýene-de ýaňky öz ýoluna geldi diýýär. Tualetiň ýanynda ölmeli. Обычные люди. Все, что от них потребовалось, очень разозлиться и захотеть взять свою судьбу в свои руки. Bul nä ýönekeý adamlardan utuldy. Bar adamyň etmeli zady gaharlanyp öz ykbalyny ele almaklykdy. Diýýär. Diktatura w Rumynii pala. Padala ona togda i w drugih sosednih stranah. Opyt Rumynii nelzya nazwać udaçnym na fone. Mende Myrat aga ýaňy diýýär-de, ol pikir etýärdi, hiç kim maňa hiç zat edip bilmez. Hemme kişi menden gorkýar, ýurt meni sylaýar. Men güýçli diýip ýören adam äneke bir günüň içinde gutardy. Hawa. Hä, gözle, şol üçin Magtymguly Pyragy biziň şahyrymyz meşhur näme diýýär? Eý, beýik beýik daglar beýikligiňe buýsanma diýýär. Wagtyň gelende ýertek bolarsyň diýýär. O şo goşgy bar, şo şo diýýän şu. Eý, akmak haramzada. Pikir etme sen. Sen-ä hiç kim, bu-ýa hiç, ýagny bir akylly bir zat gelen bolsa ýene men aý biraz edip biler. Bu hiç kim. Prosta trýapka, prosta çöp başy. Akylam ýok, hiç zadam ýok. Geplemäni hiç kim bilen geplemänem oňarmaýar. Şu bu ondan da mundan aýyrmak hiç zat. Diňe näme gerek? Halkymyzyň ýüregindäki gorkyny aýyrmaly. Halk islemeli. Betbagtçylygynyň sebäbi nirdenligini bilmeli, gahar-gazaply hereket etmeli. Boldy wessalam! Ne kitap okamak gerek, ne Marks Lenginsi okamak gerek, ne yslam dinini okap biz şeriýet gurjak diýme, ne hristian bolmak gerek, hiç zat. Diňe men öz çagalamyň öňünde, öz watanymyň öňünde, öz wyždanymyň öňünde jogapkär. Aýyrmaly şu haramzada. Boldy gutardy. Gaharlanmaly we öz ykbalyňy eliňe almaly. Hawa. Eliňe almaly. Boldy. Başga zat gerek däl. Ine, hemme zatlary Muhammet aga dogry aýdyp geçdi. Ýaňyja biz mysal hökmünde gördük. Şul bir Rumyniýanyň zulumy Nikolaý Çauşesku we onuň aýaly Ýelena Çauşeskunyň ykbalyna biz seredip geçdik. Hormatly watandaşlar, biz eýýäm iki sagat 20 minute golaý ýakynlaşdyk, iki sagat 17 minut boldy. Şunuň bilen biz efirimizi gutarýarys. Myrat aga, men üç zat aýdyp geçjek, eger rugsat berseň. Kamilleşdireýle. Geldi. Birinjiden-ä Berdimuhamet, Serdar Berdimuhamede ýüzlenjek bolýar. Sen öz kakaň diýenini edip, beýtdirip öz maşgalaňy bozjak bolma. Ähäleke saňa taryhdan bir görnükli, özem bary güýçli döwletiň, başga bir topar döwletlerde gollaýan, yzynda duran döwletiň ýolbaşçysynyň nähili gutaranlygyny size görkezdim. Siz-ä diňe ogurlyk etýäňiz. Ýurda eden zadyňyz ýok. Şol üçin öz ykbalyňy öz kakaňa baglama. Şu wagtdan kakaňa aýt, gaçyp gidiň. Siz sizi aýryp bolmajak zat däl. Sizi aýyrmaklyk hiç zat däl. Olar bir günde bolsa biz bir sagatda sizi aýyrýas. Bä bir. Ikinjiden, bir topar oglanlar geliň gideýliň, ýaragly, aý ýurda çozaýlyň bary. Onýanak zadam geregi ýok. Olam biderek gürrüňler. Hiç ýaragly gelenem ýok, daşary ýurtdan girenem ýok. Içinde halk. Bir döwletiň öz goýan mitinginde halk diňe ýöne zyklyk çalmak bilen, gyk-jyk etmek bilen. El çarpmak bilen, düşünýäňmi? Olar soňuna ýetdiler. Şol üçin diňe siz isläň. Üçünji zat, aýtjak bolýan zadym. Biz ähäneke sizi hemmäňize ýol görkezýär, aýtýar, ähä metjitle, çärele, stadionla, jygyllykla, adamlaň ýygnanýan ýeri, islendik ýygnalýan ýer adamky şunýanak hereketlere sebäp bolup bilýär. Şol üçin şu sebäplerden haýyrlanmany, şu mümkinçilikden haýyrlanmana biz taýynlyk göreýlik. Biz öwreneýlik. Islendik ýerde biz şu hereketi başlaýlyk. Ä metjitlere biz çagyryş etýäk. Metjitlere baryň. Eýdi-fetire baryň. Biz etmeli zatlary aýdarys. Şol üçin taýynlanyň. Bu haramzadadan dynmak absolýutno kynçylygy ýok. Men şu günüň doguşyny ýalak şoňa ynanýan. Onsoň biz aktiwistlerimize aýtjak bolýan. Watandaşlar, hemme aktiwistler. Siziň hemmäňiz gahrymançylykly hereket etdiňiz. Taryhy wagtda bir belli wagtyň içinde öz borjuňyzy watanyňyzyň öňünde ýerine ýetirdiňiz. Siz biri-biriňiz bilen sögüşmäň-de, gaýtam şu günki gün beter jebisleşeýliň, jebisleşmek diýmek hökmän biri-birin oturyp gepleşmek falan däl. Kinäňi içiňde sakla, men ýadyňdanam çykar diýen hakyşda. Berdimuhametden dynmak üçin sesimizi çykarmaýlyň, ta ýurda eýe çykýança. Ozan kimiň haklygy, kimiň aýtýan zady dogrulygy, oň hemmesi belli bolar. Dördünjiden, Ýurt şu haramzadany dynmak üçin hökmän seň öňüňden planyň bolmaly, ýa sen marksist-leninist bolmaly, ýa sen islamist bolmaly diýen o gürrüňleň geregi ýok. Biz diňe türkmen, türkmenistanly, öz watanymyzy söýýäk, öz çagamyzy söýýäk, imanly, weždanly adamlar, şol üçin watanymyza eýe çykjak bolýar. Boldy wessalam. Ähä şu bilen biz hereketimizi başlaýarys. Dogry aýtdyň Muhammet aga, menem goşulýan, hormatly watandaşlar, Ramazan gutaranda, Ramazan baýram namazyna baralyň hemmämiz. Gurbanguly görsün, halk nägilikden doýdy, halk nägiligini görkezip ýadady, indi biz birleşmelide şu Gurbangulyny aýyrmaly. Egerde biziň birleşýän Metjitlerden başlaýaly. Metjitlerden başlaýas. Yzy bardyr protestler indi başlaýar. Şonuň üçin biz indi başlaýas hakyky Türkmenistanyň çyn hereketlerine. Daşyndaky adamlar öz watandaşlaryňyzy, Türkmenistanyň içindäki dogan-garyndaşlaryňyzy gollaň. Kömek beriň. Mümkinçilik bolsa baryň, mümkinçilik ýok bolsa goldaw kömek beriň. Wideolary paýlaşyň. Düşündiriň. Şolardan Maslahat alyň, şolara maslahat beriň, kontakt saklaň, içinden wideolary, ýaňky suratlary çykaryň, ine bize köp wideo suratlar gelýär, biz görkezibem ýetişemzok. Wagt ýok o zatlara. Sebäbi biz göreşmeli. Biz ýaňky nowostnoý kanal ýaly bolmaly däl, biz göreşmeli. Bize gyzykly zatlary biz görkezýäs, göreşe ýerlikli zatlar galany görkezip bilemzok. Ramazan baýram namazyna barýas, üýşýäs, aýat okaýas. Gurbanguly güm bol Allajan Hudaýjan bize azatlyk ber bize öz döwletimize eýeçilik ber döwlet halkyňkydyr Gurbanowyňkam däl Düýejiňkäm däl ýaňky Berdimuhamedowyňkam däl Amanowyňkam däl Ata Garryýewiňkam däl siziňki döwlet biziňki. Hemmämiziň goşandymyz we hemmämiziň ýaňky paýymyz bardyr döwletde. Ol iki sany kezzap gelip hemme zatlary ogurlap, halky gynap, halkam terk edip döwletini gidip, ýurduny terk edip, graždanstwasyny ýitirip, bul bir masgaraçylyk millet üçin. Goýalyň şo zatlary. Ynanyň, eger-de kime şu zatlara goşulmaly däl, şul ýaňky nemä goşulmaly däl bolsa, şo maňa goşulmaly däl şul. Men goşulýan hemme zatlary taşlap, öňe gidýän. Ýaňyja men Edmund Berkiň sözüni aýdyp geçdim. Zulumyň iň esasy ýaňky ösýän wagty haçan bolup biler? Haçanda gowy adam imsim otursa, Zulum ösüp döwlet zuluma barýandyr. Indi gowy adamlar öňe çykmaly bes ediň indi. Adalatlyk göwräňizde, içiňizde, ýüregiňizde, kelläňizde, ganyňyzda, teniňizde bar bolsa öňe çykyň. Wagty geldi. Muhammet aga, indi biz gepleşigimizi şuň bilen gutarsak nähili görýäňiz? Bolýa. Sag bol Myrat aga çagyranyň üçin. Gepleşige gatnaşyp, ýaňky gyzykly gepleşik geçirip berýäniňize. Demokratiýany gollap, Eýranda dogulup Türkmenistanyň demokratiýasyny goldaýanlara köp köp taňryýalkasyn. Entek O meň ganym, meň watanym, meň çagalamyň ýurdy, meňem ýurdum. Taňry ýalkala aýdar. Taňry ýalkalanlar aýdar. Şoň üçin ine serediň, Muhammet aga Türkmenistan üçin näme göreşýär? Biz ata-babalarymyz ölüp, ýanyp, bişip, urşa gidip, ýaňky Türkmenistany saklap gelip, dogulyp şu ýerde ganymyzdan, ýaňky şu ýerde ganymyz akyp Türkmenistandan Türkmenistany terk edip gidýäs-de göreşemzok. Men şoňa gaty gynanýan. Her kim göreşmeli. Her kim öz ýerinde öz edip biljek işini etmeli. Ýeterlik. Kiçijik ädim etse ýeterlik bolýar. Watandaşlar, şunuň bilen biz ýaňky çykyşymyzy gutarýas. Siziň hemmäňize birinji bilen jan saglyk arzuw edýäs we Ramazan aýynda aýatlaryňyz kabul bolsun, hemme arzuwlaryňyzy Allajan Hudaýjan ýerine ýetirsin. Türkmenistan hökman azat bolar. Sag boluň. Hökman azat bolar, hökman.